Salam mehriban doganlar. Giçäşi idi dilleşler. Ozaklarınıza bereket, ömrüňize bereket. Hak bilenleşiginiň dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň göni ýaýdymyna tomaşa edýäňiz. Bugünkü temamyz Türkiýede ýaşap, işläp gören ýöne kiçili görnüşde kanuny ýagdaýa geçip bilmeýän, ýagny ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmeýän watandaşlarymyzyň ykbaly bilen baglanyşykly bugünkü göni ýaýdymymyz. Myhmanymyz Rüstem Ýusupow biziň bilen bile Azatlyk radiosyna esasanam has köp Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň başdan geçirýän kynçylyklaryny, Türkiýedäki adam satyşlyklary, hakyny, zähmet hakyny alyp bilmeýän Türkmenistan raýatlaryň ýagdaýlaryny, şoň çözgüt ýollaryny, umumyň türkmeniň problemalary bilen baglanyşykly diskussiýalara öýdüderli ýagdaýda 7 ýylyň dowamynda gatnaşan Arslan lakamy bilen Arslan lakamyna ulanyp gatnaşan Rüstem Ýusupow aktivistimiz barada şoň we maşgalatynyň ykbaly barada. Birinçi ýaly men Türkiýany terk etmäge mejbur bolandan soň men bilen öýdüderli ýagdaýda Azatlyk radiosyna Türkmenistandaky problemalary gün tertibine getirýän, maňa Türkmenistanyň içinden ýa-da daşyndan öýdüderli ýagdaýda informasiýa berýän watandaşlaryň käbirlerini, ýagny tapyp bilen kimdigini öwrenen watandaşlaryň käbirlerini gaty kyn ýagdaýa salylar. Birnäçe tansyny Türkiýeden Türkmenistana deportam etdiler. Olar diňe maglumat berýärdi. Çykyş edýänlere de azar berdiler. Olaň Türkmenistanyň dogan garyndaşlaryna da azar berdiler. Mediada Türkmenistan bilen baglanyşykly, onu da halkara mediada Türkmenistan bilen baglanyşykly problemalary gün tertibine getirýän üçin gaty kyn ýagdaýlary başdan geçiren aktivistlerimizden biri Rüstem'di. Rüstem men Türkiýeden gaýdandan soň ýanwar aýynyň başynda 2019-njy ýylda edil gaýdandan öýdýänyndan tutsak edildi. Häzir men şol Azatlyk radiosynyň sahypasynda 2019-njy ýylyň 24-nji ýanwaryna çap edilen maglumaty dikkatiňize ýetirjek. Rüstem gelýänçä men Rüstem'e çakylyk giýberdim. Gelip ilki Rüstem nähili ýagdaýlar başdan geçiripdir, şondan bir öňünden bilerýäli. Türkmenistandan janyny hop awanýanlygy sebäpli gaýdanlygyny aýdýan, soň Türkiýeden Azatlyk radiosyna maglumatlar beren türkmen raýatyna häzir Istanbuldan Aşgabatda deportasiýa edilmek hop awanýa. Hakykatdanam şonu Rüstem'i deportasiýa etmäge synaşdylar bar güýji bilen ýöne deport edip bilmediler. Halkara guramalaryň gollamagy şolaň alyp baraman tagallalar netijesinde 1986-njy ýylda Marw vilayatyna dowulan Rüstem Ýusupow 23-nji ýanwarda 2019-njy ýylda Istanbulyň göç edarasyna tutsak edilýär. Rüstem Türkiýanyň Düzce vilayatynyň polisiýa merkezindäki deslapky tutsawhanadan Azatlyk radiosyna ýörüýte video ýazgy uğratdy. Şonda 23-nji ýanwarda iýberilen videoda Ýusupow Türk häkimetleriniň özüni
Türkmenistana uğraşjak bolýanyny, ýurda dolansa öz janyna hop awanýanyny aýdyp kömek sorady. Rüstem'iň Türkmenistanyňky problemasy ganawasy. Rüstem razasy bolmasa da häzirki ýan ýollaşyny alyp gaçja. Ýan ýollaşynyň hosarlaram şonu gannawa meselesine öwürüp öldürmäge synanýarlar Türkmenistanda, hatda Istanbulda da birnäçe gezek gözläp synanýarlar bolýar. Bu bir käbir watandaşlaryň oýlap tapýan ertekiler ýaly erteki däl, bu hakykat. Men Rüstem'i özüm gowy tanýan, maşgalatynam tanýan. 10-njy ýanwarda Rüstem Azatlyk radiosyna interwýu berýär. Özüniň 2016-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkiýedäki edarasyna bosgun hökümine kabul edilendigini, ýagny halkara goraw alýar. 2016-njy ýylda Rüstem Ankara'da Birleşen Milletler Guramasyny ýöne 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň 1-nji 10 günlüğüne geçirilen soňky sud diňlenişinde Türkiýanyň Konstitusiýon sudunyň oň talabyny reddedenligini şonu Rüstem gurrun berdi. Inni Rüstem bilen baglanşykly Azatlyk radiosynyň we Azatlyk radiosundan alynan beýleki halkara medpuatlarda çap edilen maglumatlarda şeýle diýilýär. Rüstem Ýusupow halaşan gyzynyň maşgalasy olaryň durmuş gurmagyna garşylyk görkezenden soň 2007-nji ýylda gelini bilen Türkiýäge gaçyp gelýär. Oň sözlerine görä, olaryň ýurtdan gaýtmagyna aýalynyň doganlar tarapyndan ýygyderli atylýan haýwatlar we edilen basyşlar sebäp bolupdyr. Ol özüne kömek etmegini sorap, Tagtabazaryň yerli häkimetlerine birnäçe gezek ýüzlenendigini, ýöne ýeterlik derejede ýardam alyp bilmändigini hem belledi. Tagtabazar diýär, Rüstem Tagtabazarly däl. Näme üçin Tagtabazar? Onu Rüstem gelenden soň sorar. Şondan soň 2007-nji ýylda aýaly bilen Türkiýäge gelen Rüstem aradan 10 ýyl çemet wagt geçen soň 2016-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkiýedäki edarasyna halkara goraw bosgunlyk statusyny almak üçin ýüzlenendigini we oňam kabul edilendigini aýdýar. Hakykatdan Rüstem'iň sebäbi hakykat bolan soň öňe sürýän sebäbi Birleşen Milletler Guramasynyň Ankara'daky ofisi Rüstem'e halkara goraw berýär. Rüstem halkara alaşyklar netijesinde Türkiýede Birleşen Milletler Guramasynyň halkara gorawy aslynda. Rüstem 2017-nji ýylyň mart aýynda Azatlyk radiosyna Arslan lakam bilen çykyş edip başlaýar. Şondan soň 10 martdaky ene atasynyň öýüne Türkmenistanyň howpsuzlyk işgärleri gelip Rüstem haçan gelýär, nirde işleýär, näme diýär, Rüstem'i getiriň diýip basyş edip başlaýarlar. 32 ýaşyndaky Rüstem'iň aýtmagyna görä 2017-nji ýylyň ahyryna Istanbulyň göç edarasy, migrasiýa edarasy özüniň we maşgalarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň Türkiýedäki edarasyndan berilen bosgunlyk statusynyň möhledini uzaltmakdan ýüze gürýär. Ol bu karary şikayet edip 2 gezek suwda ýüzlenýär. We olaryň ikisem oň şikayetini reddedýär. Ýani 2 gezek suwda berýär, 2 gezegem Türkiýanyň suwdy kadyety Rüstem'iň şikayetini reddedýär, kabul edenok, berilen karary düzeltilmegine kömek edenok. Türkiýanyň suwdy kadyety. Ol Türk häkimetleri tarapyndan şeýle kararyň çykarylmagyna özüniň Azatlyk radiosyna eden çykyşlary sebäpli Türkmen hökümetiniň täsir edenligini ananýar diýär. Azatlyk radiosy şeý diýip berýär, ýöne bu hakykat diňe Rüstem däl ýa aýdyp geçdi. Men bilen bile işleşen Türkmeniň ýurduň içindäki we daşyndaky problemalaryny
ýygy giderli ýagdaýda halkara metbuada ýetiren watandaşlaryň hemmesi şol ýaly kyn ýagdaýa düşdi. Rüstem şolaň arasyndan özüni halat edip Türkiýede galyp bilmedikleri var. Alyp gitdiler hemmesini. Olaň atlaryny, familiýalaryny, maglumatlaryny biz halkara guramalara ýetiripdik. 99% Türkmenistana uğradın diýe. Häzirki wagtda meň meselemi Türkiýanyň bozgunlaryň hukuklary aradaky merkezi seretdi. Olaram maňa Rüstem bu sen gannawaň bilen ilteşikli däl, syýasy ýagdaýlar sebäpli. Türkmenistan seni isleýär. Şol sebäplen bular seni uğratjak bolýar diýerler diýip Rüstem gurrun berdi. Azatlyk radiosyna diýe. Bu aralykda 24-nji ýanwarda Rüstem'in Ayalym Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp, Türkiýede saklanýan adamsynyň Türkmenistana uğradylmalygy üçin ýardam edilmegini sorady diýe. Şonda Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki şo wagtky habarçysy Rozabay bolmaly menden soň şol Düzce welaýatynyňky polisiýa işgärleri bilen gürleşip Rüstem'in ýagdaýyny öwrenýär, ýetirýär halk köpçüligine. Inni watandaşlarymyz bilen salamlaşaly. Umuman Rüstem'in geçmişi bilen baglanyşykly ýagdaý şundan ibaret. Rüstem kim? Rüstem nähili ýagdaýlar başdan geçirdi? Şuňa nähil gelinni, şuň gün Rüstem'in o wagt 2 çagasy bardy. Häzir Rüstem'in ýene bir çagasy boldy, 3-nji çagasy boldy. Ýöne Rüstem öňkü çagalaryndan okuwa ýazyryp bilen ok Türkiýede. 3-nji çagasynda da hiç ýyly dokument alyp bilen ok Türkiýede. Onuň sebäbi biziň bilen bile Azatlyk radiosyna ýygy giderli ýagdaýda Türkmenistanyň ýurdun içindäki we daşyndaky problemalaryny halkara guramalara ýetirmegi, şu temalarda diskussiýa etmegi, diskussiýalara gatnaşmagi, öz pikirini beýan etmegi, öz tejribelerini paýlaşmagi. Näme üçin Rüstem hakykaty aýtdy? Näme üçin Rüstem hakykaty aýtdy? Näme üçin Rüstem hakykaty aýtýanlar bilen bile hereket edýär? Rüstem'i getirin. Rüstem'e Türkmenistanyna bur topar günäge ýükläli, gowy edip gıynaly, öllür ýaly edip ýenjeli. Rüstem kimin bilen gatnaşýanyny, nähili planlarynyň badyny bize aýtsyn diýip Rüstem'i Türkiýeden Türkmenistana isleýärler. Häzir ýollara ýapyp bolansoň elbetde deportasiýa işi edilýär, öňküler ýaly aňsat däl, ýöne islemde bolam edilýär. Türkiýe döwletindäki käbir antaply, wyjdanly adamlaram Rüstem eýtbeýt, başga bir ýurda, 3-nji bir ýurda git diýilýär. Rüstem'iň bärde günäsi näme? Hakykaty aýtmak. Öz hakyny talap edýär, hemme zatdan öňürdi. Diýmek, Türkmenistandaky diktatorlyk rejimi üçin, jenaýatkarlar üçin näme? Hakykaty aýtmalylar. Kim hakykaty aýtsa, şol halk düşmany, şol watan dönügi. Anha. Inni tomaşaçylar bilen habarlaşaly. Salamlaşaly. Garajoglan Türkmen giýçäşi mäkromany ýerleşler. Gatky inanlarjy ýagdaý halkara guramalar aktivistlere ýa çykmaly. Länet sistemaň derdinden adam sergezden watansyz galmaly däl. Milyonlarça var. Ýöne köp adam sesini çykaran. Biz bulan hemmesini Azatlyk radiosyna işleýän döwrümizde gün tertibine getirmäge synaşdyk. Ýöne köp ýagdaýlar, köp temalar berilmedi. Aýby ynjyk şeýle, beýle zat diýip biz berdirdik. Berilmeýänlere berilmän, bilinmän galy. Baky, salam dogun, salam. Skorpion, salam illeşler, salam Skorpion. Efe, salamu aleyküm Döwlet Baýhany illeşler, salam.
Vatanım, vatanım. Assalamu alaikum vatandaşlar. Salam. Döwlet Jumakyly. Salam döwlet ağa, başyňyz sag bolsun. Allah eneňiziň jaýyn cennet, imanyny hemraýatan ýerýär bolsun. Ular üçin äsli tazy bol, ahtaş ömrüňiz uzak bolsun. Toýuňda gaýtyn sag bol. Dostlar sag bolsun. Başymyz dik bolsun. Allahan Türkmenistanyň şertlerine men käbäm ejem ýaly 86 ýaşa ýetmek hemmelere nesip etsin. Türkmenistanyň şertinde ansattal onça ýaşamak. Şoň üçin şoňa da şükür edýäs ýene. Alyp barýanlar erwet ýokanç keseli adam ýok diýene Türkmenistanyň şertleri sebäpli gynansalar. Pakiyete gitti. Rüstemem geldi. Häzir Rüstem seni aljak. Salam. Rüstem salam. Salam döwletine goýmaňyzmy? Odur özüň näle zat alyp. Ay Allah'a şükür. Buna da şükür ha. Ne goýmaňyzmy? Allah kuwat versin. Tamam, Allah razı olsun. Allah kuwat versin ha. Bakalım neýe kuwat verecek garamdan görüp. Umuzak günlerde näle bolýar? Näme bolýar? Rüstem inni sen bilen bağlanşykly men tomaşaçylara gysgaçyk maglumat berdim. Şol Azatlyk radiosyna beren maglumatlaryňyz şeýlede Azatlyk radiosynyň üstü bilen bütün dünýä metbuatyna sen bilen bağlanşykly ýaýradylan maglumatlardan men okap berdim. Tomaşaçylarymyza häzirni bir tomaşaçylarymyz bilen häzir salamlaşyp ondan gurruna dowam edeli. Karajoglan ina hakyky gozulmaly problema. Vatanym terrorist häkimetiň başyna oturanlar edilýärdi. Baýkaban giçýaşy. Aýla agşam hoş geldiňiz. Döwlet baýhan işleriňizleri sag bol. Sag bol, ömrüňiz uzak bolsun. Ýalňyz gurt, salam aleikum, iyi ýaýanlar diýe. Sag bol, ömrüňiz uzak bolsun. Rüstem, inni şu taýdaky ýanky Azatlyk radiosyna çap edilen material 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň ahyryna şeýlemi? Diýmek, sen meselen onu 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň ahyryna fevral aýynyň başyna çözüldi. Şonda şeýlemi? Normalde ilk baştan aýdyn. Şu uluslararası koruma. Türkiýanyň halkara gorow. Sen halkara gorowy iýe diňe görkezýär. Şunu Düzce velayatyna verdiler beni. Näçinji ýylda? 2016-njy ýylda Düzce velayatyna. 2016-njy ýylda 8-nji aýyň 15-ine Düzce velayatyna. Düzce'den men Düzce'de meni mülakata aldılar. Hiç bir problem yoktu. Düzce'den ondan sonra ben İstanbul'dan çalışma izni aldım. Çalıştığım bir firmada çalışma izni aldım. Çalışma izni aldıktan sonra nakilimi İstanbul istedim. İstanbul'a geldim. Tam çalışıyorum. 2019'un başındaydı. Tamam, 2019'un fevralıydı. Fevralın 23 fevraldı. 2019'da. Ben tekrardan mülakat aldı İstanbul. Mülakat aldıktan sonra aradan bir ay geçti. Gurunduş geçirdi. Gurunduş geçirdi. Aradan bir ay geçenden sonra bana kimliklerini verdiği Rüstem, çağıran kimliğinden vereyim. Ha o neyim olacak? Sen dedi Türkmenistan'a gitmeli. Bakın dedim, ben Türkmenistan'a gidemiyorum. Benim durumum böyle böyle. Yok, gideceksin. Ben yeniden, bakın dedim, ben ayrıyetten Azatlık radyosuyla çalışıyorum. Bakın dedim, benim bütün konuşmalarım, bütün her şeyim burada. Ben dedim Türkmenistan'a gidersem sıkıntı, ben gidemiyorum. Git mahkemeden dava aç dedi. Tam dava açtım mahkemeden. Adalet yoluyla mahkemeden dava açtım. Ondan sonra Mülteci Haklar Merkezi Halkara Korumalar İstanbul Şişli'de Halkara Korumalar İdil Hanım da avukatı. Dedi ki Rüstem Bey, siz dedi yeniden dedi UK değerlendirmesi yaptırabiliriz.
Yeniden değerlendirme yapsınlar güç idaresi. Nereye başvururuz? Dedi ki isterseniz dedi ilk başta siz dedi Ankara'nın verdiği Düzce vilayetine gidin. Düzce vilayetine gittim. Düzce vilayetine göç idaresine gittim. Göç idaresi dedi ki sen dedi UKAN kabul etmiyoruz. Ben şimdi evrak sundum. Gittim valiliğe. Vali yardımcısı vardı. Allah razı olsun. Adam dedi ki bak kardeşim git dedi. Bu elime de yazılı kağıt yok dedi. Git kabul edecekler. Al dedi bunu götür. Göç idaresine ver kabul edecekler. Oradaki memur da demez mi? Ben senin neydi? Sen valiye nasıl gidersin? Ben senin neydi? Bu neydi? Gözaltına aldırıyorum. Bakın dedim. Benim çoluğum çocuğum var. Dedim kimsem Çağılanma, yok. maşgalanma. Sağ Ya olan bolmady var. kişi çağılanma. Hem çağıram kiçi. Ayağım göğrülü. Dedim ben iki tane çağıram mı? Ayağım göğrülü. Dedim siz dedim, bu şekilde neyle kol yap bu şekilde dedim. Benim elim kolum bağlıyorsunuz. Yok dedi. Senin dedi dosyan sonunun içinde dedi seni de şeyde oturtturacağız. İçeride tutacağız. 3 ay Kocaeli geri gönderme merkezine kaldım. Tam 94 gün Kocaeli. 2019'un Deportasiya birinci merkezinde galdym. reportajı 2019'un birinci ayın 25'ine 3 gün karakolluğa aldım. 25'ine de Kocaeli geri gönderme merkezi GGM diyorlar. Geri gönderme deportasiya merkezi. 94 gün tuttular. 94 gün otelde müdüre de dedim. Müdürü vardı. Çok iyiydi. Allah razı olsun. Şimdi müdürün yiğidirler hakkını mı? Rüstem değil. Senin dedi bu şekilde durumun var. Senin dedi neden gözaltına alıyorlar? Sen dedi ne dedi suç işledin işin suçun yok dedi. İmzana gitmişsin düzenli olarak. Sen dedi yasa dışı bir şey yapmıyorsun. Resmi olarak çalışma iznin var çalışıyorsun. Sen dedi neden bu şekilde işini seni yoksa sürüyorlar? Dedim bilmiyorum müdürüm. Ben dedim böyle böyle. Ben dedim çoluğum çocuğum dışarıda. Ben dedim içeride. Ben çağırma dedim rahat bolsa. Ben içeride çağırırım dışarıda. Burada iki tane küçük çağırmadı. O zaman ula oğlum 4 yaşındaydı. Küçsem 2 yaşındaydı. Küçük çağırma. Dedim çağırma burada bolsa dedim. Bunu dedim sorumlusu kimdir müdürüm? Rüstem edibilen adımız yok diyor. Karar prosedürü diyor, bu şekilde görmüşler diyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden hem müdüre yazdım, dilekçe yazdım müdüre. Bakın böyle böyle benim durumum. Ben dedim imzama gideyim. Dedim dışarıda olayım. En azından çağalamın yanına olayım. Bu oradaydı. Son 4 gün sonra çıktım. Yeniden İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldim. Sonra göç idaresine aşağı yukarı 2 ay imzaya gittim. Oğlumu okula yazdıracağım. Göç idaresine dedim ki bak benim oğlum dedim okula yazdıracağım. Dedim bana okulun dedim kimlik soruyorlar. Nasıl olacak? Tamam dedi. Sana kimlik verelim dedi. Mahkemeden dedi. Mahkemenin devam ettiğine dair kağıt getir dedi. Tamam. Avukatıma dedim. Mahkemeden kağıt lazım. Verdi. Aldım götürdüm. Kimliğini aldım. En son geçenlerde aşağı yukarı 1 ay bile olmadı. İmzaya gidiyorum. Devam zaten imzaya gidiyorum. Gol İmzaya çekýän, uý gittiğimde giderler da tamam. gol Bir çekýärler liderle gidip polisiýa merkezine her howlan. 15 gün her 15 günden yaban şubeye gidip gol çekiyor. En son gittiğimde Rüstem Bey sizin kimliğinizi el koymak zorundayız. Neden? Siz dedi sınır dışı kararı verilmiş. Mahkemede de reddetmiş. Ama mahkeme beni nasıl reddedebilir? Ben anlamıyorum. Benim sağlam bir yerde. Ben gayri resmi bir şey yapmıyorum. Ben ülkeme gidersem benim can güvenliğim yok. Bu mahkemede savcı bey ya hakim hanım kim olursa bunu bu şekilde bu adamın durumu ciddi. Türkmenistan devletine bu şekilde siyasi olarak konuşan adam devlette yaşatmıyorlar. Ama mahkeme bunu nasıl bu şekilde reddediyor onu da çözemedim. Ya Türkiye'dekiler ya Türkmenistan'ın hakikatini bilen ok, ya da bilesi gelen ok, ya da hakikatdan kille alan ok. Sebebi olan önüp ösen yaşap gören sistemasyna bular ýaly absurdlatlar, jenayatlar, edenetlikler yok. Şoň üçin olar onu düşünüp bilen ok. O nähille beýle bolar diýe. Menem Türkiye'de Türk vatandaşı bolamsoň, elimde Türkiýanyň pasporty bar. Kimlik hemme zat bar. 9 ýylan döwletde işläm soň arkaýyn özüme göwnüm etdi. Men nädip deport ederler Türkmenistany.
Seni de tantam ettirerler istesen. Tan dedi ben min gidersin dedi. Tan dedik gidersin Türkmenistan'a. Ola dedi elindeki dedi Türk pasportu. Onu o dedi o garanti ederler. Hakikaten hem şeyle edenettilikler var. Kıynan Türkiye'deki resmiler edil hazır Türkmenistan'daki cenayetkar diktatorluk rejiminin talapını edil bolşiyalı yerine getiriyor. Kıynan tamam. Ha on soňrusam Onun sonra çağlar okula yazdıracağım. İki oğlumum ikisem okuw gitmeli. Okuw gittirecek. Güç idaresi okuw Türkmençe türlüsüň diýip haýyş edipdir. Aýla agsam Türk sözi köp goşýan diýip. Bu. Okuw yazdıracak. Okuw birinci klasy bilen nalagoý okuw yazdyrmaga gittim. Geçen hepde gittim. On okuw yazdyryp bolanok diye sistemde diye göç idaresinin diye kimliğini diyor durdurduğu için diyor okuw yazdıramıyorsun. Mülteci hakları merkezini aradım. Nasıl ben niye okuw yazdırmalı? Halkara uramalarını aradım. Halkara uramalar diyor ki sen niye mihman olarak görkörüp diye okuw yazdırıp bilerler diye. Ertir okullar açılıyor. Mektepler açılıyor. Yani okuw gidibilen o. Sen şolar aýtdyňmy mehman hökümine okuw wagtlaýynça ýazdyryp alyp bolýar kabul etip bolýar diýip düşünürdiňmi? Diýdim men Milli Eğitim Okul Müdürü Milli Eğitimle görüşeyim dedi. Milli Eğitimle görüşeyim. Bilim Müdürlüğü bilen görüşeyim. Gepleşeyin. Ondan soň dedi. Ertir saat 10'da habar verecek sana dedi. Onda Bilim Ministrliğine özüň gidersin ertir dedi. Habar verem de soň dedi. Şimdi çağlar okula da yazdırdım. Kimliğim yok. Rabotçu vize alacağım. Rabotçu vize alıp bolanok. Sen Rüstem öň sen iş ruhsatyň bolan, iş ruhsaty bilen işleyen adam, sen bir kanuny bozan adam däl, bir kanun vizesiz galan adam däl, sen hemişe resmi ýagdaýda işleyen dokumentli adam. Näme üçin sana şolary ýaly edýärler? Sen öz pikirin inni ýa-ni şol halkara guramalaryň işgärleri Türkmenistanyň syýasy bir täsiri bar, rolu bar şol işte. Şolaryň eli barmagy bar diýdiň. Sen özüň şuňa inanýarmy? Inanýan. Sen maşgalalaryňa, dogun garnaşlaryňa, şu sen Azatlyk radiosyna Türkmenistanlyň ýurduň içinde we daşyndaky problemalary bilen baglanşykly eden çykyşlaryň bilen bir näýlelik zat bildirip şoň bilen baglanşykly bir zat aýdylyp batıştat edildimi dogun garnaşlaryňa? Dogun garnaşlama süremedikleri galmady. Hepde de bir gerek milisiýa çağırýardylar. Hepde de bir gerek hukma. Hepde de bir gerek milisiýa çağırıp näme etjek bolýar Rüstem? Näme etjek bolýar? Men yalan zat mı aýtýan? Aýtýan adam Türkmenistanyny etdiýän zat. Haragorluğun, korrupsiyon, yalan zat değil, etyen zatları, satılan zatlar, şu ara içeride edilen cinayetler aýtýan. Yalnız da aýdym yok. Hiç kimde diýilmez, yalnız yönü. Bizimkiler ejem daha diýär ki, Rüstem, oğlum gepleme da, men geplemeyin, o geplemedin, hiç kim geplemedin. Näme boljak bu ýurdu? Haçan düzeljek? Hiç haçan düzelmeyecek diye. Hiç haçan düzelmeyecek diye. Kim ne etsin? Kim näme etýän etsin? Aýtma. Hiçdat diýme de olary da bir tarapyndan olaram sürýärler. Benim berde, benini berde iki elim daňyp suwun içine atarsyň, edir şu şekilde taşlat ere düşman. İki elim daňyp suwun içine atarsyň adam has yüzde çık diýerdim. Yüzüp çıkyp bilermi o adam? Yüzüp çıkyp bilmeýär. İki el daňylan adam nire yüzüp çykýar? Edir şu şekilde tutup koydular. İnne häzir Rüstem näme etseň diýen, sen öz bir planyň zadyň barmy? İnson çäre şu taýdan wara Edirne'den kapıdan çağlamam alıp başka yurda gidemizin, başka näme deyin? Başka etjek zadym ýok. Göç idaresi diyor ki Rüstem Türkiye'den gideceksin. Diyorum ülkeme gidemiyorum, öz yurduma gidebilem yok diye.
başka yurda nire gitýän men diýen başka yurda gidecek olsam pasportum köni ayrı hava yolunu kullanamıyorum kara yolla nereye gideyim ben diyor. Bilemek nire gitýän olsan gitti. Kiçi 3 tane oğlum var. Kiçi de oğlumun hiç il dokümenti yok. Al beren okturlar. Türkiye'de 3'te mi? Şoň keselhanada, doğumhanada doglunyň barada bir ady, familiýasy ýaly bir kiçijik bir kagaz bir zat barmy? Bak, dur barmyn. İstanbul Avrupa Tıp Merkezi'ne doğulu. Hı. Yani doğum belgesi. İlk oğlumun. Bu Başakşehir Nüfus Müdürlüğü'ne kaydettirdim. Daha sonra Başakşehir Nüfus Müdürlüğü'ne kaydettirdim. Göç idaresine kimlik almak için diye. Ama kimlik alamadık. En küçüğü kimlik bile vermediler. Yöne ben näme üçin soradym? Sebebi hiçili bir kagaz bolmasa, ady, familiýasy ýazylan nirde, haçan dogulanyň barada kagaz bolmasa, birden ýolly zatda saklansaň, kyn bolýar sen hamala bir adam gaçakçylygy bilen meşgullanýan ýaly. Yok. Bütün dokumentler suw seçek. Yok, bütün dokumentler bak. Gecesi kim, kakazy kim, bütün dokumentler. Bütün çağlamın hemmesinin dokumenti var. Türkiýe kazyety şu zatlary göz tutanokmy? Türkiýe kazyety ben wara adwokatyma dedim ki, men dedim mahkemeye dedim açık görüş oluyorum, dedim avukat sadece siz mi görüşüyorsunuz? Ya dedim hakimin kendisi mi kararı? Ben dedim kendim gitmek istiyorum mahkemeye dedim. Tamam Rüstem Bey, ben size haber vereceğim dedi. O şekilde ondan sonra da mahkeme reddetti. Şu yanlış mı olsun, şol 2019'da sen deport edilecek bolanda halkara gurulmalar bilen işleşen bir advokat vardı. Ady Hakan Begdim näme mi ya he bilen bağlanşykly bir Halil Koç. Halil Koç mu? Halil Koç'tu. Halil Koç'tu, bir de İdil Hanım vardı. Bir şeyden halkara gurulmalarla işleşen İdil Hanım vardı. İdil Çaylar. Halkara gurulmalar hiç satdiýan okmy näme diýär bu temada? Men halkara gurulmalar diýenim, halkara gurulmalar bilen işleşen Türkiýedekiler diýeli. Sebebi intak beýlekiler bilen bir nemäň ýok diýip men bilýän şeýlemi? Yok. Başka halkara gurulmalar ta Türkiýedäki halkara gurulmalar bilen ben halkara gurulmalar edişmal adwokatym bilen gepleşdim. Men dedim näme bolmaly? Dedim men öz ýurduma gidip bilemem ok. Dedim men näme bolmaly? Dedim çağlamda misafir öğrenci olup yazdır, mihman olarak yazdır. Dedim çağlam mihman olarak yazdırdım. Ben dedim önümde näme garaşýan, näle boljak dedim. Rüstem diye edebilen adamımız yok diyor. Mahkeme reddediyor diyor. Göç idaresi diyor mülakatın. Zaten diyor mahkemede diyor seninle suda diyor verilenle diyor ikinci dosyanda incelen göç idaresi incelemeden diyor direkt diyor mahkemeye verdirdi diyor. Göç idaresi normalde incelemesi lazım senin dosyan diyor. İnceleme et diyor. Öyle bir şey yaptılar ki elim kolum bağlı. Diyorum ya en son kere alacağım çoluğumu çocuğumu ölsem de artık ama gidip de benim kendim başka yurda çoluğum çocuğum burada o şekilde ölsem de yolla çoluğum çocuğum yanımda ölsün. O şekilde artık bütün yolları kapatıp o şekilde koydular. Ölsem de nerede yolla ölsem de çoluğum çocuğumu alıp gideceğim. Artık yapacak bir şey yok. Yapacak hiç tat kalmadı. Gideceksin diye. Nereye gideceksin olsan git diye. Türkiye'den çıkacaksın diye. Inni Rüstem häzir bize tomaşa edýän tomaşaçylarymyz, iyleşlerimiz ba. Bulan arasynda da elbetde
sen ýagdaýyň ýaly hiç ýyly Türkiýeden bir dokument alyp bilmeýän, ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmeýän, indi seňe halkara goraň wa sen halkara goraňym eliňden alyndy, goý bolsun edildi. Halkara goraňym ýok, dokumentim ýok, hiç de adam ýok. Pasportam köne. Ni şol watandaşlar saňa çyksa, ýa maňa çyksa, umuman şu Türkiýede problemasy bolan özüň ýaly onlarça, ýüzlerçe watandaş bolup Türkiýeň resmiýetleri bilen görüşülse, meselem Türkiýeli türkmenliň jemgyýetleri bar. Şo jemgyýetleriniň federasiýalary, konfederasiýalary bar. Onuň asly türkmen bolan, türkmen diýende Türkmenistanda däl, Türkiýedäki türkmenlerden bolan deputatlar, zatlar bar. Şolar bilen görüşülse, zat edilse, bir çykalga tapylarmy, edilermi? Sebäbi bir Rüstem Yusupowyň meselesi, problemasy däl. Şoň üçin bir ştaýdan men tomoşaçylara yüzlenesim gelýär. Mehriban doganlar şular ýaly Türkiýeden kanuny ýagdaýda ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmeýän bolsaňyz, şu ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmeýänler bileleşiň, bileleşip hereket ediň. Eger özüňiz gymyllap hereket edip bilmeýän bolsaňyz, onda bir ispisek öz araňyzda ispisek döredip, inha Rüstem'e siz öz adyňyzdan davernis diýen ýaly, kepillik diýen ýaly, şolar ýaly şu biziň şeýle problemlarymyz bar. Türkiýede kanuny ýagdaýa geçip bilemizok, dokument alyp bilemizok. Şoň üçin şu dokument işine kömek etseňiz, biz biziň bilen baglanyşykly ähli resmi görüşmeleri alyp barmagy biz Rüstem'e ananyas ýa Rüstem'iň ýanyna da ýene bir näçe adam bolsa şolara ananyas ýany edip resmileşdirip bir resmi duşuklar geçirseňiz şoňur peýdasy bolarmy ka diýip men pikir edýän. Rüstem sen näme pikir edýän? Bu Türkiýeň içinde öňürtür çözjek bolup çalışsak şu meseleni. Türkiýeň içinde en son göç idarasyny geçen hepde diýdi bana. Dedi ki Rüstem Türkiye'den gidecek. Nereye gideceksin olsan git. Diyen Türkiye'den git. Nereye gideceksin olsan git. Şimdi halkara buramalarında diyeli bizim yediğilen zadımız yok. Diyor yediğilen zadımız yok diye. Diyorum ki yediğilen zadımız yok. Neye yediğilen zadımız yok? Yok yediğilen zadımız yok diye. Şimdi berde Türkmenlerle toplanışıp illa ki Türkmenler olarak az Türkmenler Türkiye'de yaşayan resmi aslı Türkmen olan Türkmenler ama öyle Türkmenler bilen bileleşip hani kimin neyme zadı var, dokument problemi var. Neyle ki neçe milyon Türkmen var Türkiye'de kaçak gayri resmi olup yaşamıyor. Ben ama gayri resmi değil, ben resmi yaşamak istiyorum. Gayri resmi neyim için yaşayayım? Resmi olsun. Yo sen hiç o dokumentsiz bolmadın da sen hemişe dokumentli boldun. Ýöne dokumentli bolsaňam sen elinden kanuny hakyň alyndy, sen bir kanun ýagdaýa düşürüldüň. Döwlet işgärleriniň, döwlet resmiýetleriniň eli bilen sen bärde hakyň elinden alyndy. Sen ýagdaýyň, sen ykbalyň düýünden başgaça. Şonu nejek bolýan. Şoň üçin bileleşip hereket edilse, sen problemaň bilen beýleki ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmeýän, ýaşaýyş ruhsaty meselesini çözüp bilmeýän Türkiýedäki Türkmenistanyň watandaşlary bolup bileleşip hereket etseňiz, asly türkmen bolan deputatlar, zatlar bilen men duşuklaryňyzy özüm gurnap bereýin, şolar bilen duşlar ýaly edeýin sizi. Onuň sebäbi göç edarasy diýäniňiz Türkiýeň migrasiýa gullugy, ol migrasiýa gullugum siýasalara bagly. Siýasy deputatlar, onuň deputatlaryň üstü bilen ministrlikler, zatlara çykylanna hökmen kanunlarda Türkiýede inisiatiwa ulanyp bolýar.
Bu bir insanperwerlik ýagdaýy, bir adam ykbaly bärde insanperwerlik tragediýasy bar. Şoň üçin hukman bu ýagdaýa wagtlança çözüp tapylyp bilinýär. Sebäbi edilsen ýagdaýyň ýaly bolmasa-da hiç ýyly Türkiýede hiç wagt ýaşaýyş ruhsady alman bir näçe gerek deport ediljek bolup ondan soňra deport edilmen häzir wagtlança Türkiýede maşgalasy çagasy zady bilen ýaşap gören Türkmenistanyň watandaşlary az. Men köpsini bilýän. Ýöne olary da bilemok nädip bir ýerden çözgüt tapyldy. Şäher häkimligi kömek edýär. Şäher häkimliginiň üstü bilen Türkiýanyň öz içinde haýır sahawat guramalary bar, adam hukuklary bilen baglanşykly işleýän guramalary bar, çaga haklaryna çagalary goraýan guramalary bar, zenanlary goraýan guramalary bar. Şular bilen işleşip meselelerini çözdüler. Indi şu taýda häzirki mesele, ine sen başdan geçirýän ýagdaýyň sen meseleni çözmek. Men öz gezegimde näme edip bilýän sen meseleni bir Ýewropada ýaşaýan bir eginleşiň, dostuň, garyndaşyň, ýollaşyň, sırdaşyň höküminde, eginleşiň höküminde Ýewropadaky we Günwatardaky halkara guramalary ýetirip bilýän sen meselelerini. Şoň üçin şu günem seni men çağırdım. Efire näme üçin? Sebäbi soňky ýagdaýlaryny men bilemok. Menden sen soňky ýagdaýlaryň soralan wagty şolara düşündirýärli. Soňky sen maglumatlaryň şu gün ekrandan aldım. Inni ştaýda Garajoğluň türkmen ýazýan milyonlap Siriýalylaryň, Owganistanylaryň Türkiýe sığınýan döwründe Rüssümiň we maşgalasynyň deport edilmegi açyk görkezip dur. Hemme pis oýunlary haramzadalar diýär. Türkmenistandaky jenaýatkär diktatorlyk rejimiň eliniň bardygyny hiç ýyly hakykat aýdylmalar hemme zat pişiň edişýäli, gömülmeli, gizlenmeli. Şol islenýär. Şoň üçin aktivistler hostarsızmy? Hakykata aýdýanlar hostarsızmy? Hostarsyz galmalymy? Onu netip bolsa yerlerden biz sen gollap, sen meselen gün tertibine getirip çözer. Ýöne biz daşary ýurtlardaky guramalar bilen işleşip olar bilen görüşip ýörkä. Sen bilen bile şolara ýaly dokument kynçylygy bolan başga Türkmenistanlaryň baý bolsa, olaryň bileşip hereket etseňiz has gowy bolar diýip men şeýle pikir edýän. Sebäbi häzir bir deputatyň ýanyna, bir ministriň ýanyna bir adam bolup barmak başga, 10 adam bolup barmak başga. Dogry dämi? Doğru. Şoň üçin men ondan şu pursatdan peýdalanyp seňem meseleň çözülür, beýlekleriň meselesi çözülür. Umumyň Türkmenistanlylar üçin bir wagtlança bir geçirimlilik, afýaly bir zat çykarylyp bilinärmi? Bir kyn zady ýok Türkiýede. Bilmedim mara neyle olacak öyle var işi iyice yoksa sürüyüp dırmandırıp para dağın tepesine uçuruma getirip sonra şemal oldu uçaymana deyip koydular. Edersmal diyene men GGM'de geri gönderme merkezine yatarken şimdi Türkmenistan'da yatan vaatım Türkmenistanlılar geliyordu pasportlar yoklar. Türkmenistan'a geçecek ama pasport yok. Konsolosluğa gidiyordu otaydaki işgärler konsolosluğa diyordu ki Rüstem aklın varsa diyordu kellen isteyen olsa konsolosluğun yanına bile yaklaşamıyor Türkmenistan'ın diyordu. Oraya denemedi. Kellen de birazcık bırakma oldu. Türkmenistan konsolosluğun etrafında bir yanaşma gönül kityeler seninle. Konsoloslukda nemeler olup görünü görü oturdu zaten. Nemet yanından. Konsolosluğun işgärler berdi Türkiýede nemet ýanny. Anzatlyk bilen jenaýat edip bilýärler, hiç ýyly gurrun ýok. Hiç kimim hasabam soramaýa, hiç adam etmeýär. Ýok, onu suda berjek.
Jogap sorajak, jogapkärçilige çekjek. Ol hemmeti erteki fantaziya. Olur. Arkayın cinayet işlevli Türkiye'de ama bir sağlam mesela adam şeklinde yaşamaya çalışıyor. Biz de sonuçta insanız. Hayvan değil. Adam şekilde yaşamaya çalışıyorum. Bugün ben işten geldim. Oğlum diyor ki bana kalk hemen ertir okulu diyen mi? Ertir okulu açılıyor. Benim boğazım doldu. Çocuğa diyemedim ki oğlum ertir okula sen gidemiyorsun. Diyemedim ama. Biziň dokumentimiz ýok. Bizi haklarymyzdan mahrum etdiler diýip nädip düşündirecek Ne çağımyz? edip düşünülecek sağa? Hissattiği bile mi? Bu arada illa ki Türkiye'den de bunu görürler. Bunu İçişleri Bakanlığı, Sayın Cumhurbaşkanı illa ki bunu görürler. Bu şekilde Türkiye'de benim elimi kolum bağlayıp 3 tane çocuğumla rezil ettiklerini illa ki onlar da görürler. Güç idaresinin yaptıklarını. Diyorum ya en son çare alacağım çoluğumu çocuğumu ölsem de kalsam da gideceğim yurt dışına. Abi başka ne yapayım? Yapacağım hiçbir şey yok. Elim kolum bağladılar. Hiçbir şey yap. İstadi edebilem yok diye. Şu taýda aýla akşam senden bir zat sorapdyr. Şular ýaly ýagdaýda näme çykalga bar diýe. Rüssem siziň öz pikiriňiz näme? Size nädip kömek edip bolýar? Siz näme kömege garaşýaňyz diýip soraýar senden. Benim TR'den durumun değerlendirilmesi. Bak bu adam ülkesine gidemiyor. Durumun değerlendirilip yeniden benim koruma hakkımı verilmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ben insan gibi koruma hakkım verilsin. İnsan gibi çoluğum çocuğum rahat okula gidip gelsin. Ben çalışma iznimi alayım. Bu resmi olarak sigortalı işleyin. Sigortalı. Kaçak değil. Sigortalı işleyin. Resmi olarak. Çağlam hiç de muhtaç etmeyeyim. Çağlarımı adam şeklinde okutup onları başka bir şey istemiyorum. Çağlamı okutmak benim amacım. Yeter ki onları okutayım. Rüssemiň istegi öz halkara goraw kanunyny, hakyny kanuny ýagdaýda yzyna gaýtaryp almak. Şoň üçin Türkiýanyň degişli kanun goraýjy organlarynyň Türkiýanyň ýagdaýyna, Rüssemiň ýagdaýyna täzeden seredip, ýene ogulky halkara goraw kararyny yzyna getirmek. Şunu isleýän başga zat islenmek. Çağalam okuw gitsin, çağalam ýagdaý gowy bolsun. Maşgalamyň geljegini gaýga edýän, maşgalamyň geljegi gowy bolsun. Men başga zat islenmek diýersem, sen türkçe gurlan soň men birazjyk türkmençe mazmunly goşýan. Watanym matanymyň gahary gelipdir. Talibanlar ýaly ýara galyp gyrmaly diýe. Olar ýaly emosiýa bilen neme diýen adamlaram baga ýynansagam. Skorpion aýdýar, men pikirimçe edip bolsa 3-nji ýurda çykyp gitmeli. Ni 3-nji ýurda çykmaly meselesinde de sen ýanky aýdyşyň ýaly beýleki halkara gurulmalar bilen gürleşip näme edip bolýar şu meselede. Türkiýede ýene öňkü ýaly halkara goraw bilen galyp bolýarmy? Ýa-da sen Türkiýede öňkü halkara goraw Birleşmiş Milletler Guramasynyň ruhsady bilen galan döwrüňi gözüňde tutup şonu bir fundament başlangyç hökümine kabul edip şol sen şo atky Birleşmiş Milletler Guramasy bilen baglanyşyňy dowam etdirip 3-nji bir ýurda seni çykaryp bolýarmy? 3-nji bir ýurda. Şoň ýoluny gözlemeli. Näçe ýyl galyň nemede şol halkara gorawda Rüssem? 2016 yok bir dakika bir saniye. Evet.
2016'dan 2000'e geçen hepte aldılar kimliğini. Ona 5 yıl bolupdur da. 5 yıl oldu. 5 yıl 5 yıl neme de 5 yıl vatandaş hakın iş ruhsatı olanlar 7 yıl ýygyderli ýagdaýda iş ruhsatyny iş wizesi bilen Türkiýede bolsa vatandaşlyk alyp bilýärmi? Ya 5 mi? 5 yıl. 5 yıl. 5 yıl. Onu sen Şimdi ben bugün halkara kuramalar bilen gepleşdim. Men dedim halkara kuramalarını Rüstem bermezler halkara kuramalarını ýygyna diye. Bunu bermeýärler ýygyna diye. Bunu dedim ben ne etmeliydim? Dedim jaý alsam, jaý alana da insani ikamet veriyorlar ev alana, taşınamaz olduğu için. Dedim ki o şekilde oluyor. Yok diyor, halkara kuramalı olduğun için diyor, hem de yurt dışına sınırdaş karar verildiği için diyor, sen niye yurttan çıkmanın gerekiyor diyor. Dedim ben niye edip çıkayım? Ben köyüne pasporta çağılamam dedim. İngilizcenin hiç il dokumenti yok. Niye edip çıkmalıyım? Bilemiz yok Rüstem diye ne edebiliriz diye. Bizim elimiz kolumuz bağladılar diye ne edeceğimiz bizim bilemiz yok diye. Halkara vuramazı. şu daýda ýalňyz kurt ýazypdyr. Meň pikirimçe döwlet aty Germaniýadan jurnalist ady bilen sygynma başwurusy ýapyp bilýän diye. Ýagny syýasy gaçywatal üçin arda berip bilýän näme diye ýene ýaly. Germaniýa insanperwerlik ýardam berýär, dil kursy, öýüň kireýi we işe başlaýana çennem diye pul kömek berýär diye. Tamam da sen diýäniň Rüstem'iň ýagdaýy bilen baglanyşykda dakylly däl. Sen aýdýan zat. Rüstem bäri gelenden soň Rüstem bärde gaçywatalgy üçin ýüz tutsa bolýar. Ýöne Rüstem jurnalist-de. Rüstem şu wada çenni hemme zady kanuny ýagdaýda hakykat üçin göreşen adam, hemişe hakykata aýdýan adam. Jurnalist diýip ýalan sözläp bilmede. Onu şeydeli Rüstem onu vatandaşlar nähili reaksiýa berýär. Göreli eger bir islense eger bir näçe vatandaş biziň problemamyz çözülsün diýilse onu şeýletip biler bir topar şu iş için Türkmenden meselesini çözmek için yan kaydışmayalı. Deputatlar, ministerler, zatlar, devlet resmileri bilen görüştürüp şu meseleler bilen bağlanışıklı nähili bir karar kabul ettirip bolýan bolanok mu öňürti şunu öwrenip eger bolmajak bolsa onu daşary ýurda nädip çykyp bolýar. Çağlaň bilen bile. Häzirki ýagdaýda bu koronavirus idi, karantina idi, bu idi, onun bahan etjek bolarlar ýöne. Şonda da bir zat edip çykalyga tapjak bolmaly. Azatlıkda işledi diýdiň, şoň üçin diýdim diye. Rüstem sen azatlıkda işledinmi? Azatlıkta işlemedim. Azatlıkta sana röportaj verdim. Azatlıkta diňe çykyş etdi. Azatlıkta işlenok. Rüstem. Liberty ýa-da assalamu alaykum doganlar geçýäşi pikir alışverişden öň döwletaňa tuýdaşyk güllerýän ajynyňda virtualna ýanyňda da sagam diye. Taja bol Liberty, ömrüňiz ok bolsun. Sag bolun. Enimiz atamyz ýok. Hoslarymyz, barymyz, hemme zadymyz siz, halkymyz, doganlarymyz. Şoň üçin ina Rüstem janyň problemasy
häzir gysgaly problem var, şoň üçin hemme zady bir tarafa goýduk. Rüstem üçin we Rüstem ýaly gysgaly kömeğe mätäç başga-da kimler ba bolsa hemmesi üçin bir Türkiýede tagalla başladylar. Asly türkmen bolan yerli türkmen deputatlar bilen, ministrler bilen, dağıtlar bilen görüşüp lobby tagallasyny alyp baryp türkmen jemgyýetleri, türkmen fondlary, dağıtlar bilen görüşüp şu temada bir näme edip bolar? Edip bolarmy, edip bolmazmy? Öňürti urşuny görüp, eger bolmajak bolsa onda Ýewropa ýurtlarynyň, beýleki günmatar ýurtlarynyň nähili şu tema bilen baglanşykly, şu meseleler bilen baglanşykly bir çykalga tapyp bolar. Şoň uğruna çykmak üçin şu günden ha gün ýaýlym edip Rüstem bilen şeýlede siziň ýaly watandaşlarymyz bilen pikir alşýas, maslahat edýäs. Skorpion ýa-da 3-nji ýurda çykmak üçin mümkinçilik berýärlermi Türkiýede döwlet? Elbetde berýärler. Sen gaýtan beğenýärlermi başga ýurda gitjek diýdim. Dogry dämi Rüstem? Rüstem aýdyplar sen çık başga ýurda gitdi. Başka ýurda gitdi ya. Rüstem sen Ukraina'ya gidip bilmezmi? Köne pasport. Ha. Köne pasport olduğu için Türkmenistan köne pasportu hiçbir yerde sağda diye bana gelsin diye. Düşünüklü. Köne pasport. Yani elimizi kolumuzu danıp denize tik koyuyordular. Karadeniz'de bugul diye. Sen köne pasportun bilenem şu adeçenni sen iş ruhsatı bilen halkara gorow bilen Türkiýede bolan bolsaň 5 ýyl boldun sen. Ha, 5 ýyl bolan bolsaň ondan şol 5 ýyl sen kanuny ýagdaýda öýgiderli hiç ýyly türkler kesintisiz diýär-de. Öýgiderli ýagdaýda boldun, şoň üçin şol ýagdaýyň bilen baglanşykly bir näme etmeli. Kanuny ýollar gözläp görmeli. Men Murat Erşahin bilen bir maslahatlaşyp görür. Türk permit danışmanlyk bilen. Çalışma izin belgesi. Zähmet ruhsatyň. Zähmet ruhsaty. Bak. Uluslararası koruma kimliğimdi. Bu şekilde. Çalışma izini en altında da pasport. Sen zähmet ruhsatyň mökledi ne haçana çenli? Mesela zähmet ruhsatyň mökledi hem dolly. Zähmet ruhsatyň mökledi dolluğun için dolmadan önce başvurduk. Ona bermediler. A101 kodu var diye. Aşağı yukarı 2-3 ay 2-3 ay oldu. Dolan vermediler. A100 bir kodu var diye. 101 kodu var diye. Onun için zähmet ruhsatydan vermediler. 101 kodu var. Şu kararın kodu da şeyle mi? Kararın kodu diye 101 kodu. Onun için ona vermediler. Şu taýda hakikat gerek diýip bir ýaşyl znaçokly ben o znaçok näme bilemok ýöne ol şu znaçok şu kanalyň esasy nemeleriniň biri-de şeýlem kädiýän bir statusy bar kanalda znaçogy bar. Hakikat gerek ýaşylja znaçogy bar. Döwlet finans taýdan finans ýagdaýyna kömek etmeli bolsa Rüstem aga hiç gaýyrma sagym hökman aýdyň diýe. Sen finans taýdan bir nemen barmy, kynçylygyň barmy? Finans taýdan Allaha şükür elim ayağım tutýar. Bugüne kadar hiç kimseden 1 manat pul soramadym. Soramanam, elim ayağım tutýar, işler. Daş sıkarın, suwuny çykaryn, sağlam aş goýman, hiç kimseye muhtaç etmem. Allah razı olsunlar. Ama kömek edecek olsalar ya Türkiye'de kalmama ya başka bir yurda gitmeme yolu ne edip gidiliyor. Yoksa bir yerde kalacak o zaman ne edip kalmalı? Onu kömek ediyorlar.
Hakykat gerek, men şol öňkü hakykat gerek döwletaňa diýe. Bilýän hakykat gerek. Göne sen adyň beýlekilerden tapawutdurlukda ýaşyl ýazýar we ýaşylyna çok wa ýanyna bir nişanjyk wa ýaşyl. Bu näme diýmek? Men şoňa düşünip bilenmek. Bir sana kanal bir status beripdirmi? Sana bir znaçok beripdirmi? Bir da beripdir şoň üçin. Beýlekilenki adaty gara, senki ýaşyl we ýaşyl. Sen adyň soňuna bir ýyldızjyk znaçok bar. Men şoňa düşünüp bilmedim. Şoň üçin soradym. Ştaýda Libertyň bir soragy bardy, ýürüse maňa kyn görmesiň jogap soraw beresim gelýär. Türkiýede şu wagt näme dokument bilen gezip ýördiň diýe sen ýaňa oňa jogap berdiň. Aýla agşam soraýa köne pasport bilen 3-nji ýurduň üstü bilen tranzit edip Türkmenistana uçsaňyz we tranzit edilýän ýurtda gaçyp atalga soramagy amala aşyrsaňyz diýjek bolýar-da. Meselem Türkmenistana gönümel uçman başga bir ýurduň üstünden uçýan. Uçup şo taýda sorasaňyz ýa-ni ol tranzit ýolagçy bolanda sen çykaranoklar gerek. Çıkaranoklar şerik çıkaranoklar aeroportdan. Yo tranzit gidecek bolanda da bir tranzit men bilişime göre Russiýanyň üstünden belki gidibilirsin. Olaram kömek eden o Türkmenistanlary alany o. Ol nemede? Hakykat gerek ine şolgyna çokly sizin kanala pully goşulma bar. Şoňa abone boldum diýe. Düşündim. Ana berde de çykýar ýöne berde ýaşyl çykanok, ýerden da çok çykýar. Garajoglan Türkmen Hakykat kanalyň sponsoru diýe tügeleme. Men ýokam köp zatlar bolup duranda. Arkada saýlaglapdyr diýip degişe aýla agşam arkada bağlanşy ýok. Onu şeydeli üretsem sen ýagdaýyňa men tekst görüşine geçireyim. Onun Türkiýedäki deputatlar bilen Türkiýedäki resmiler bilen gürleşip göreli sen ýagdaýyňa nähili çykalga tap bolýarmy bolanokmy? Şol wagtyň özünde bärden men gün watar ýurtlaryndan nähili şu mesele çözülýär. Oň bilen baglanşyklam gyzyklanyp göreýin. EKF ştaýda ýazýar. Rüstem Doğan sen Murat Erşahin bilen görüş ol sana elbette bir çykalga aýdar diýär. Rüstem sen Murat Erşahin bilen maslahatlaş gördüňmi öz meselen? Ben Murat Erşahin'i men içeride yatarken Murat Halil Koçtu zaten Murat Erşahin'in avukadı. Avukat Halil Koçtu. Onu hisat edip bilen oklar. Uluslararası belge olduğu çünkü hiçbir şey edilemez diye. Şu halkara gorum bolundan soň. Halkara gorum olduğu için hisat edilemez diye. Ama halkara gorum şu ara bunu mahkemeye verildiğinde mahkeme bu adam ülkesine gidemiyor ama neden gidemiyor? Ve hiç mi düşünmüyor? Bu adamın çoluğu çocuğu var. Bu adamı Türkmenistan'a uğratır. Bu adam ne olur? Hiç mi adamın elini vicdanına koyur da düşünür ya bir şey yaptığın zaman ya? Elini vicdanına koyur düşünür. İnsan direktmen ölüme öndürüyorsun. Men Liberty ştaýda dogry bir zat aýdýar. Menem şol garaýşda Liberty sen bilen men bir garaýşda öň bir dokument beren we ýaşamaga ruhsat beren Türkiýe ýene ruhsat berip biler diýe. Dogry. Sebäbi öň beripdir. Häzir näme üçin berenok? Öň beripsiň diýip şonu türkçe emsal gösterip, onu emsal göstererek tekrar aynı şekilde aynı belgeyi, aynı oturma iznini veya çalışma iznini devam ettirebilir. Emsal göstererek bu hukuksal olarak mümkün.
iň dogrusy Türkiýede galman uğruna çıkmaly ilki diye dogry. B. Gummol, A. Gummol. Salamu aleykum vatandaşlar. Salam. Arslancan salam. Arslan Muradov geldi. Salam. Hawa. Şoň üçin Türkiýede sen bir artykmaçlyk biziň üçin bir bonus, şans diýip men şeýle pikir edýän ýürsem, şol sen şu wada şeňle kanuny boluşuň, şol zähmet ruhsatlaryny, zatlaryny alyşyň, hemme dokumentleriň düzüp boluşy, alkara gorulda bolma ol problema däl, ýöne sen kanuny ýagdaýda galypsyň şu wada şeňle. Şoň üçin şondan ýola çykyp bir gaýda etjek bolup göreli. Türkiýede. İnşallah bular wara. Şoň üçin göwnüňi giň tut. Saňa bir neme berilimi eliňe? Hat berdilermi plança günü Hiç içinde? hatta adam vermedi. Bana diyor ki Rüstem mi? Buyurun. Sözlü. Ya sen diyor mahkeme kararın çıkmış. Bakın dedim mahkeme kararım çıkmış olabilir. Ama ben dedim buraya da dedim dilekçe verdim. Benim durumum yeniden değerlendirilsin diye. Yok diyor mahkeme karar vermiş diyor. Mahkeme diyor reddetmiş. Sen diyor ülkeyi terk etmen lazım. Rüstem şu nemen kararın kopyası bahane senden sana berdiler mi şu sudun kararını? Sudun kararını advokatta, mülteci hakları merkezi advokatta var. Bir dakika benimle de olması lazımdı. Sen ne var orada okusa da neme yaşataydı? Neme esaslanyalar? Bir saniye. Burada. TC İstanbul 1. İdare Mahkemesi diyor. Esan 11 2018 494 karar notu diyor. 2018 878 Rüstem Yusupov. Şimdi Türk vekil bir dakika. Şimdi karar ne diyor? Dava özeti, dava sonucu. Davacının ülkesine zulüm uğramayacağı ilişkin dilli bulunduğu ülkesinde kalan amacı uluslararası koruma başvurusu bulunan mülteci şartları tartışmasız talebe red kararı verilmiştir diyor. Bak şimdi ülkesine gitse diyor hiç ölüm tehlikesi yok diye ülkesine giderse uluslararası koruma sunudu diye kimliğinin de diye iptalına diye el koyulmasına kabul edilmiştir diye. Neye dayanarak kabul ediyorsun bunu? Sesin gitti devlet. Şu tayda şu madda göre, şu esasa göre deyip şonu bildirmeliler ýöne bular kiçi dillen bärde aýdylýan zatlar. Häzir Arslan Muradov soraýar senden. Rüstem ağa türk dilinden başga dil bilen okmu? Başga ýurda gitseň bolanokmu diýip soraýar. Türk dilinden başka dili nämçe bilmeýän, başka dil ýurda gitsem ýene o dil ýurdun diline geplersen. Türkmen görmeýän soň hep türkler bilen işleýände, türkler bilen hal bilen
15 ýyl boldy. Sen özüňem bir şeýhin nemesi ýaly, ha, şef ýaly bir zat bolup işleýän şeýlemi? Rüstem. Ya men şo öňkü işleýän ýeriňde şo zawodda işleýän. Öňkü işleýände zawodda şef zaten, zawodun şefi bolup işleýän. Rüstem bir zawodda bir liniýaň şefi bolup işleýän. Bir liniýaň şefi bolup işleýän. Şoň üçin Rüstem diňe türkçe gürlänsoň, şoň üçin 15 ýyl şo taýda işlensoň, türkmençede birazjyk neme diýe, türk dili, türkmençe garalanna ýeňillik bolansoň, türk dili hemişe öz tarapyna çekýär. 15 ýyldan beri devam türkleň ýanyna işleň emesi türkler ýok, onu Türklerle gepleşen son mümkün olursa Türkmençe hiç ili evde de çağlar men oku eder deyip çağlar ama Türkçe öğrenenler yarın oku edip para Türkmençe gepler ya Türkçe molum murat diýse näme diýeka diýmesin ni para evde de devamlı Türkçe gepleşdik. Yani hal bilen ondan soň dilin otomatik olarak edilerine Şol öňkü ýaşaýan ýeriňde ýaşaýan härisem. mümkün ýaşaýan ýerimde. Salam aleykum ağalar, gowy güýçli advokat araşdyryp tutsaň hökman saňa we çağlaryňa kimlik berer we almy güýçli advokat Türkmenistana göndermez, emma sigorta falan %100 olmagy mümkin ýa. Bärde o meselede Turkish öwrelip sen mesele Rüstem meselesi o meselede advokat çözebilen ok. İň güýçli advokatlar, döwýän advokatlar bar Rüstem'iň ýanynda. Rüstem öňüm şolar alyp çykdy. Halkara guramalar bilen bile işleşen advokatlar var. Hemmeleri bilýän advokatlar. Ýöne häzir Rüstem'iň öňünde bir emeli kynçylyk pähkelçilik bar döredilen. Gizlin eller tarapyndan döredilen pähkelçilik bar. Şol pähkelçiligi nädip ýeňip geçip bolur. Şoň ýoluny çykalgatyny gözleýär. Şoň üçin Batyr ýaly, Rüstem ağa hemmemiziň derdimiz biragam Allah ýardamjymyz bolsun. Bileleşip hereket etmeli, bilelejik ýüz tutmaly. Asly türkmen bolan ýerli türkmen deputatlara, siýasatçylara Türkiýede awraly sözü diňlenýän, sözü geçen ýaşullara, şolara ýüz tutmaly, bir näçe tany bolup, köpleşip, bileleşip ýüz tutmaly. Şeýdilenne, köpçülik bolup hereket edilenne batyr, şonu mesele çözülýär. Bolmasa bugün häzir Rüstem'iň meselesini biz çözenmez bilen halkyň meselesi, Türkiýedäkileň meselesi çözülen ok. Biz häzir Rüstem'iň mysalyna, Rüstem'iň ýagdaýyndan, ykbalyndan ýola çykyp Türkiýedäki Rüstem ýaly ýagdaýda bolmasa-da meňdeşirek ýagdaýda bolan watandaşlar üçin bir karar alynsa, wagtlaýynça şolara degilmese Türkiýede diýip şoň uğruna, şoň aladatyna bir zat etjek bolýar. Şoň üçin bileleşip hereket etmeli. Men sizden haýyşym şol, bileleşip hereket edin. Dokumentsizler Türkiýede bileleşip hereket etsin. Arslan Muradow, paka ýurt düzelmese gaçyp gelmeseňiz bolmaýar. İş tejribeňiz bar bolsa, işsiz kösenmersiňiz. İşsiz kösenen ok. İşte problema ýok. Güzeran aýlamakda problema ýok. Hiç tatda problema ýok. Ýeketek problema şu Rüstem'iň işini çözmeli adamlar kanunyň üstünde hereket etmeli. Kanuny borcuny yerine ýetirmeli. Hiç il bakana da ýok. Ana nämemişin Rüstem'iň halkara gorawy elinden alınmalymışyn gutordy. Rüstem'iň dokumenti elinden bar bolan dokumenti ruhsady elinden alınmaly. Näme üçin?
haýsy esasa göre, haýsy kanunyň haýsy maddasyna göre. Hiç ýeri hiç zat ýok. Munun kaziýet berýär bu karary. Gaty täsin. Men ilk çalışma raboçy vizamı aldığımda, ilk çalışma raboçy vizamı aldığımda o zaman bir yine firmada işleyen firmaya geldiler. Bana diyor ki firma şimdi seninle benimle Türkmence yapacak. Benim hiç il Türkmence yapacak. Şol nemeden geldi diýenden mi? Konsolosluktan. Ben dedim Ruslara koruma kimliğim var dedim. Ben dedim hayırdır neye mi diyecek ol yani dedim ona sonra. Ha, dedi. Ay bu olay mal alacaktık koruyun son gele ayarsa deyip gittiler. Onda konsul halan işgärler biňe sülenem meşgul bolýar ekenler. O konsul alsan iş yarayım ben meşgul oluyor zaten. Yo gelip onda da sen fabriğinden mal alacak bolşuny. Ha o. Bahane o mal almak. İlk başta yoktu. Haçan raboçy vizam allar alma sorar geldi. Raboçy vizayı alınca raboçy vizayı alınca konsolosluğu Türkmenistan'a bilgi gidiyor. Bu firmada sizin Türkmenistan vatandaşı burada işliyor deyip. Düşünüklü. Arslan Muradov pul va yerine kanunu seretmeyi meseleler diye. Pul verdiler mi ki o Türkiye'nin kanununu bozup Rüstem'in dokumentini vermeyenlere, hakkını vermeyenlere. Rüstem bir daha soracak senden. Yine sen bilen bir şu taýda Azatlyk Radiosynyň makalasynda 2017-nji ýyldan başlap çykyş edip başlady diýämi näme şol ýaly burada. Sen bilen ondan öň başladyk dämi? 2010 Radyosyna 2017-nji ýylda çykyş edip başladyňmy? Hayır 2000 kaçtı? 14 müydü? 2010 2014 müydü? 2015 miydi? Şeyler mi? Öyle bir şey olması lazım. Şol aydır. Şu taýda Arslan ady bilen çykyş edýär da diýip şey edip biri bir zat ýazyp durýan. Ha. Yusupov diýär 2017-nji ýylyň mart aýynda Azatlyk Radiosyna Arslan lakam bilen çykyş edip başlaýar diýär. Sen 2017-nji ýylyň mart aýyndan öňem çykyş edip berdiň. Daha öncesinden başladım 2017'de 50. Daha öncesiydi. Ay bu Azatlıkta aklanan var. Neymet belli de. Daha öncesiydi. Dünya Türk ilk başta Azatlık değil de Dünya Türkmenleri Yepleşiğine başladık. Ha o. Ondan sonra Azatlık'a da Rüstem dedim ben de dedim adım vermeyeyim. Hadi Arslan olsun. O şekilde. Hakikatın olmasın. Lakam olmalı. Lakam bilen çıkış edip başladın. Sen bilen tayarlan gepleşiklerimizden men kanala koyacak. Rüstem. Koy. Vatandaşlarımız dinlesin. Kimler haçan nähili meseleler, Türkiye'dekilen meseleleri, Türkiye'deki Türkmenistan'ın kıyınçılıkları, Türkiye'deki Türkmenistan'ın bir-birini satışı, öz oğudaşlarını, illeşlerini Türkiye'ye getirip, Türkiye'deki işverenlere 500 dolara satışını, dadını, hemme dadını yine bir gerek eşsinler vatandaşlarımız. Nähil sokuşluklar var. Türkmen öz Türkmenini sokya, satya. Gulyal edip satya. İşleyen yerine, işleyen fabrikine getiriye. Türkmenistan'ın öz illeşini satya kozoyununu. Pasportunu elinden alıyor. Nämeler. Şu hakikatlar aydylan soň janyna yaramanlar käbir
Periştelen. Tamam. Periştelen. Periştelen zanına yakalım. Görünüyorunu bütün zanımı da yakacak olur. Bakalım neyle oluyor. Aýla agşam ýa-da syýasy gaça wagtalga berýän Ýewropa ýurtlaryna ýaşaýan türkmenlerimiz köp. Şolar adam hukuklaryny goraýan, hasam türkmenleriň hukuklaryny goraýan guramalar açyp bilýärlermi diýe. Açyp bilerler, bilemok, mene bilemok, nähili her ýurdun kanuny özüne görä bolýar, aýratyn bolýar. Germaniýada diňe bir Germaniýanyň kanuny näl, her regionlar bar. Bular federativ bolan soň köp ýeri özüge täýärli sebitler bar. Şäherleň öz kanunlary, öz düzgünleri bar. Ola region eken. Regiondan galy berse her şäheriň öz düzgüni, öz aýratyn kanuny bar. Şoň üçin ýaşaýan ýeriň haýsy şäher bolsa, haýsy region bolsa, şoň bilen maslahatlaşyp görmeli. Liberty soraýa halkara gorawyny berýän edara haýsy? UNCHR ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar barada. Ine. Ekrana ine UNHCR şu gurama ine. Liberty ine. Şu gurama. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar komitetiniň Ankara'daky inemesi berýär. İlçanası. Ha, wakilhanasy. Ben bugün zan ettim. Berýem zan ettim bugün. Şu ara en aşağı 100 gede zan edendir. Orun açanoklar telefonu. Telefon açtırır diyeceğim. Ben diyeceğim böyle bu şekilde ben ne etmeliyim? Ya geleyim Ankara, ben onta Ankara'ya geleceğim. Ne etmeliyim diyeyim. Men Türkiye'de Azatlyk Radiosynyň habarçy höküminde zan edemde hemişe bir Arap ayal maşgala alýady telefonu. Onuň Türkçede bilenok, gepläp bilenok. Onuň men aýdýan sen haýsy dille gepläp bilýän diýende. Sen bilen gepleşeýin, inglizçe bilýänmi ýok? Onu Türkçe bilenok, inglizçe bilenok, haýsy dil bilýän, Arapça bilýän. Arapça da men bilenmok. Şey yapýadyk telefonu. Ýanynda bir türkçe gürleýän, orsça gürleýän, inglizçe gürleýän ba bolsa ber diýen berenok. Men şol Inni Murat wady ýadynda bolsa. Şol deport edilmek üçin türmede ýatanda ýaman köp jaň etdim ýöne. Meni alyp bilmedim sen. Ben bolsa ya yeni Ankara'ya gideceğim. Tezlerine. Çağlanmam dokumentlerini alıp Ankara çağlanmak için özümü çık Ankara. Asam diýip bir gurama öň şol Birleşen Milletler Guramasynyň işlerini alyp barýardy. Şolar bilen gürleşip gördüňmi? Asam'a da can ettim ben geçen. Asam'dan hatta advokaty bilen gepleşdim Asam'ın. Diyor ki Asam biz diyor sade diyor dilekçe yazıp veriyoruz. Hakkında ne mi edecek olyanız? Şuraya diyor. Biz diyor sadece dilekçe yazıp veriyoruz. Advokat diyor kendini tutacaksınız. Başka istedi diyor onu. Yo, şonu bolýa. Eger şol ýazyp beren zady meselen çöýän bolsa adwokaty biz tutaýaly. Yok çözün ama yazıp veriyorlar. Näme işe ýaraýar onu? Olar otaýdy diňe onu ady ba gutordy şeýlemi? Adı var. Başka. Şimdi pandemi diýen mara her yer zaten köprü yapıptı. Öyle idarelerin. Ben telefonla ancak randevu alacaksın da randevu da vermiyorlar. Yok advokat oraya gitti. Yok başkan oraya gitti. Yok toplantımız vardı. Şuýda Liberty bir zat ýazýar. Şu näterededir Rüstem.
Ýene şol Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutmaly we ýurtdan Ýewropa çykarýaly dokumenti şolardan soramaly agam. Git Ankara 2-3 gün ýat şol edarada. Şey diye. Nişeyle var ýagdaý var. Men Türkiýedekem şol Ankara'daki Birleşen Milletler Guramasynyň nemesi ofisi şol TRT gidip barýakan nemede Ýyldız'da Ýyldız mahallesinde. Ya. Enidem şo taýdam şol Ama Özbekistan'ın elçihanlygynyň ýanynda. değişti beri hem İçişleri Bakanlığı'na verdiler. Türkiye'nin İçişleri Bakanlığı. Eskiden Avrupa Birliği'nden toplanan nar işleyedi. Avrupa Birliği her ülkeden, Avrupa ülkelerinden gelenler, gelenleri onlar ilgileniyordu. Şimdi olsa öyle bir şey değil. Şimdi İçişleri Bakanlığı ilgileniyor. Yurt dışından gelenler ilgilenmiyor. Yine de sonuçta bilmiyorum nasıl olacak. Onlara gidip görsem mi de diyorum. Nasıl olur, ne olur? Daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Ama bunun beterde kötü olacağını zannetmiyorum. Artık kafamı mı koparıp atacaklar? Begüm Molli'ye agamcan Türkmen halkymyz baýamaly dälliýe. Ştaýda fermer diýip Rüstem Şatlyk Şyhyýew näme maslahat bererkä? Ol düzeder diýe. Şatlyk Şyhyýewiň klasynaky bir mesele dälmi? Şatlyk Şyhyýewiň meselesi däl. Şatlyk Şyhyýew wapşe pričom berdi. Fermer. Şatlyk Şyhyýewi inesiz ýallar meşgul etdi şeydi. Aklı sıra şey yapmaya çalışıyor. Ha? Aklı sıra laf sokmaya mı çalışıyor? Ben anlamadım. Bilemok. Bolup biler. Her ýyly bizde de neme var? Edep bilen bosogadan sagaýaň bilen ätläp salam aleikum diýip salam berip duzo öýe bosoga hormat goýup girmek waka götünjekläp girýänler bar da. Ha. Liberty öňküde goru berenlerine näme esaslanan bolsalar ýene de şol esas ýeterli. Rejim ütgän o diýe Türkmenistanda diýe. Şey diýip tutsaň nähili bolar diýip soraýar. Senden Rüstem. Yo rejim ütgän okuren berdekler diyor ki ben ilk başta sonra gepleşe alanlarını ay sen niye ihsat edilmezsin sen ya bu ne mi diye sen gidersin o şekilde sanki dedim ki ben yok Türkmenistan'da ihsat yok ki diyor. Niye ihsat yok Türkmenistan'da? Yok gayet güzel bir ülke diyor. Dedim güzel bir ülke ama içindekiler mahvetti ülkeyi. Arslan Muradov Rüstem ağaň öňüne emeli böwet goýan bolsalar ýa pullur ýa-da tanyşlyk üstü bilendir diýe. Başga mene bilenmok kanuny bozmayan adamyň ayagyndan nädip alınmalygyny. O da gaty düşnüksiz ýa-da ýöne şu düşnüksiz bolan soň Arslan şunu düşündirip bolan. Şunu düşündirip bolan hiç kime halkara guramalara, advokatlara, şu mesele bilen gyzyklanýanlara, şunu çözýänlere şunu düşündirip bolan. Adamyň akly alan şul Rüstem'iň başdan geçirýän ýagdaýy absurd. Absurdyň barp ýatany. Olar ýaly absurd işler bilen kim gyzyklanýar? Absurdistanyň absurd rejimi. We şoň absurd
mahluklary, nalaje dinleri. Hemme yerde kanun bolup, kanun dep gelip, adamlara ziyan verip berler. Şimdi Mülteci Hakları Merkezi diyor ki, ben dedim ki Mülteci Hakları Merkezi'nde. Bozgunlar merkezi. Boston'da Merkezi. Dedim, ben dedim neyle olacak? Bugün gepeşya, bu yerden can ettim onu. Neyle olacak bu dedim. Rüstem diye, bizim dedi edecekler adımız yok diye. Bitti, bütün yolları bitti diye. Edilmez zaten, hemmesi edildi diye. İdil Hanım, Bahar Hanım heni de mi işleýän şotaydy? İdil Hanım ayrıldı. Bahar Hanım Bak, bilmiyorum. Hekimbaş diye orada yabancılar ilgilenen Hekimbaş değil mi? Hekim mi? Benim durum ne olacak? Rüstem mi? Sizin dosyanızı inceledim ama yapılacak bir şey kalmamış. Diyor mahkemede reddetmiş. Mahkeme reddetmiş, tamam. Mahkeme reddetti diye. Sen ben direkt ölüme atıyorsun. Ateşin içine yok. sürüyorsun. Suud näme esaslanyp reddedipdir ýa-da nowa işler? Dedim ki bakın ben ülkeye gidemiyorum bak. Siyasi olayların bak bunun yüzünden ben ülkeye gidemiyorum desem onu bile hiç bakmadan direkt red. Şu taýda häzir Risalat Reýimowa diýip bir tomoşaçy Moskwada migrantlaryň adwokaty bar. Bahadyr Ismailow YouTube'da kanaly bar. Şoň bilen gepleşip görmeliýär. Şunu ýazyp alsana Rüstem. Dur yazıp alayım. Häzir men şunu näme diýerlermikä? Screenshot edebilsem häzir men şunu screenshot etjek bolaýyn. Tamam ben aldım zaten. Aldım. Gelem, öyle. Evet. Menem alaýyn häzir. Yo, aldım ben. Ekran konusu. Boldy. Menem aldım. Screenshot etdim menem. Häzir dowam edeli. Batyr Döwletaga çözdüň diýe. Yo onu çözen Rüstem çözdü ýanky. Ýanky şatlygy ara boşany. Rejimi gorumala olurum diye. Absurdistanı nädip gorasunlar başga diye. Hani göreli elinden gelen etsin. Gora bilýärlermi? Karajoglan Türkmen Absurdistan Absurdistany dünýä düşünip bilen ok diye. Rasalat köp sawol ýanky nemäň üçin, maslahatyň üçin sawol mehriban uya. Hökman habarlaşarys. Olar ýalaky biri bağ bolsa, YouTube kanalym bağ bolsa, habarlaşyp görürs. Döwletaga Türkiýe Cemhurbaşkany arda ýa-da dilekçe ýazyp görse bolmamyka diýe. Erdoğan'a diye hat yazıp görsen bolmamyka diye. Şimdi, ben Cimre bir dakika Cimre yazdığım hat da var benim burada. Hatta ben Cimri aradım. Telefon bile açtım. Cimir diýeniň näme? Cumhurbaşkanlığı Cimri. Onun dediği Cimri dedi, Cumhurbaşkanlığı. Bir dakika, bir saniye. Cimri Cumhurbaşkanlığı. Sen gözleýän matyň ene bir soraw bar, şonu okaýyn. Tamam. İdare mahkeme senkini edara kadyeti. Sen nemen reddetdi, he? İstanbul 1. İdare Mahkemesi de reddetti.
İstanbul Anayasa 1. Mahkemesi'ne yüz tutup bilen okmy? Anayasa Mahkemesi'nde de yüz tuttuk, o da reddetti. Bäh. Onu hemme tarafın yapıptırlar adın. Her tarafı diyene, elini ayağını bağlap denizin içine attı. Adının durum yüzü. Bäh. Yo, şonda da yok manmırçıkalga bolaymaly. Ady birlik bilen çözülýär bu meseleler. Mehriman doganlar. Şoň üçin biz diýär, yerli yerden dokumentsizler bolup, yerli yerden herekete geçin, kiçten giç ýaşy. Bizim gollaly Türkiýedäki yerli türkmen deputatlar bilen syýasatçylar barly sözü geçýän adamlar bilen tanıştyraly diýip. Ýöne herkim gününe kaýyn bolup gören ýaly. Geberti Moskwa bilen Türkiýe bambaşka zat. İş bitiriliş ýollarym başga diýe olaýanyň dogry liberty gaty dogry. Ýöne şeýle zat bolup biler. Risalatyň aýtjak bolýan zady eger şol adwokatyň halkara proseduralar boýunça tejribesi bar bolsa, praktikasy bar bolsa ýa-da praktikasy bolan tanışlary bar bolsa şolaryň üstü bilen peýdaly maglumat berip bilýärmi mümkin. Mehmet Kadyrowa diye Ýyzy ýarasyn döwlet jemgyýetiniň ýaraty bolsun ýa tazy bol Mehmet. Sag bol dostlar, sag bolsun. Batır. Rüstem ağa habarda çykyş et ağam. Türkiye sesini duysun diye. Müge çıktı ya. Müge kaybolmadım ama Müge çıkayım da. Allah'a şükür kaybolmadım. Yo, sen yitmedin de sen yitirjek bolýarlar. Şoň üçin sen Yitirjek şoňa aýdýan. Sen yitenler tapýadyn diýen. Häzir meni yitirjek bolýarlar diýen. Häzir meni yitirmejek bolýarlar. Şoň üçin şu meseleni Türkiýe bir eşitdirdiýsen bolmazmy? Bilmiyorum. Faydası olur mu? Geleceğim görüşüp görse olmasa. Geleceğim ya Türkçesi yok mu? Yok, Türkçesi var mı? Türkçesi yok olmaz mı? Yeterli mi Türkçesi? Türkçesi. Senin ne olur ya? Şeyle mi? Hı, öyle mi? Onda böyle onda geleceğimi iyi ver ilçe hükümünde. Bir gürleş görsen şu Müge Hanım bilen. Müge Hanım'ya mı çıksak bilmiyorum var ya. Şu ağlanacak halimize gülüyoruz ama Allah sonumuz hayretsin. Yo, yigidi gam yıkar diye. Rüstem hakikaten hem şeyle. Yedi gam yıkar da diyemem ya. Bizim parayaz gamdan gustudan. Rüstem. Onun bugün işten geldim akşam onun oğlum parkta da diyor ki men ertir okuğa gityen mi? Ertir okuğa açılıyor. Men ertir okuğa gityen mi diye. Çocuğuma diyemedim evladım biz Türkiye Cumhuriyeti kabul etmiyor. Başka ülkeye gideceğiz olmasa Rüstem. sen okula gidemiyorsun. Şu tayda hükman bir zat edip düşünür. Şu tayda bir täsin pikir var. Seret Batyr Kurban Nepiriýa diye Türkmenistandan vazgeçsen olur diye. Türkmenistandan yüze vurup bilýän bolsaň.
Şeyle bir varyant var mı? Öyle bir şey ben bugüne kadar karşılaşmadım. Vazgeçeceğim Türkmenistan'a, vazgeçeceğim istemiyorum ben Türkmenistan'a. Yo, oň prosedurasy mene konsullukdan geçen olaýmasy? Ýöne şonam bir sorak göreli. Bolam gowy pikir aslında. Bu batyryň aýdýan adam gowy pikir. Arslan Muradow pul kömek edämedi, başga näme kömek etjegimizden bilemizok mene diýe. Hudaýa şükür Rüstem'iň ýagdaýy gowy. Pulluk mesele ýok, bärde mesele kanuny hakyny gaýtaryp bermek. Batyr duýduş şükürler ýa-da bol Batyrjan. Sağ Şu olun, sağ pursatdan olun. peýdalanyp ýazýaňyz, ýene ýatladýaňyz, hawa duýduşy gaýtalaýaňyz, şoň üçin köp sag bolun. Ýüzlerçe yorum tesbir ýazýan we oňdaşyndan ses bolsun, onuň jaň edýän zady diýen bolsun, ses ýazyp berýän bolsun, köp sany hakykatdanam watandaşlarymyz duýduş bilip dur. Hemmeňize sag bolsun, dostlar sag bolsun. Hawa ejem Pahir käbäm ejem 86 ýaşyndady. Şolar ýaly ýaşamak Türkmenistanyň şertlerine hemme garalarymyza, enatalarymyza, babalarymyza, mamalarymyza, enelerimize, atalarymyza nesip etsin. Has köp ýaşasynlar, ömürleri uzak bolsun. Allahjan. Onda da hiç ýyly hokonç keselsiz. Hiç ýyly saglyk problemasy ýok. Ne çözülmeýän ýok. Ba elbet garrylykda sebäpli problemalar ba. Sünk eremek bolsun, gany alyk bolsun, sebäp köp çagarlyk bolan soň onuň SSR'de sen gulýaly işleň soň günnomanka gidýän, garank düşenine öýe gelýän 8-10 sany çagaň we aňsatda onu da biziň jemgyýetimizde hemme zat aýal maşgalan gerdenine. Ýene de biziň adamlarymyz ýaşaýar. Başga halkyň aýallaryna şolar ýaly eziyet edin, özüne ata bildir. Edibem bilmeýäňiz. Ýene biziň türkmenlerimiz şedaýa bara. Sag bolun, dostlar sag bolsun, sag bolun, minnetdar. Sag bolun, kyn, ýöne çäre ýok. Ölenin yüzünden ölüm mü ya? Allah yatır yerini yat etsin, zahi cennetten olsun. Allah tahsilatını affetsin. Hem değil var. Rüstemcan, senin başyňdan geçdi, eger ýalňyşmaýan bolsa, mä gidip bilmediň-de? Gidebilmedim kakam Pahir 2016-njy ýylyň dekabryň 11-ine ýok boldy. Menem gidebilmedim. İnsan ama öyle bir şey ki eğer kakam sanki yaşıyormuş gibi, öldüğünü görmediğim için yaşıyormuş gibi ben o psikolojiyi unutamayacağım. Ölene kadar benim yani. Rüstem, men kakam Pahir olunna 97'de Pahir olu 18. aprelde men Seljuk Üniversitesi'nde okuýadym o wagt. Hatta gutorupdum. Gutorduş egzamenler bilen. Meşgul bolup gördüm. Ondan egzamen wagtynda şo Sultanow Hinduguşly şol hökümetde işleyen Sultanow bar. Hinduguşly Türkmenler Hinduguşynyň asly. Şol general jaň etdi. Şolar ýaly bir erbet ýagdaý bar bolan Türkmenistana gelip biljekmi diýip jaň etdi şonu. Indi sen hanka aýdanyň aýtjak bolýan ýöne birazjyk öňünden neme diýenler. Onuň aý sagat 6 ýok. Türkiýanyň wagtynda 6-dan öňünde azan wagtlary ýa-da bilemok anyk şo. Onuň öň telefonuna jaň etdi, kim nädip öň telefonuny bilýär, nädip o zatlaram bilemok. Onuň kelläde gelenok, soramak
Aýga gepiň tömekkeri Döwlet Baýhan hawa men Döwlet Baýhan. Sen Soroşna Türkmenistana gelmeli. Men General Soltanow. Menem aýdýan perewarot boldum. Şeýdi pikir edýän. Onuň siýasat bilen meşgullanyp beren soň ýok diýdi, hawa kakyň ýagdaýy agyr diýdi. Soroşna gel. Soň inim diýdi, sen näçe ýaşyňda diýip sorady. Onuň menem uniwersitede awkat görnägem. Şular ýaly diýip aýtdym boly. Onda diýdi, sen diýdi, gara düşünerçe bolupsyň diýdi bolun wara. Ştaýmda ol dügünni daştaým. Gepleşek bolan gepler bilen garaşdy telefon. Soňundan zordan başardap hoşlaşdymy diýdim, on hawa diýdi. Men diýdim, egzamenden ma şu egzamenler diýdim, nemetmesem men okuwum uzaýa gutarylym oku. Meni direktora jaňa deýin, Daşary işler ministrligine, prezidente kime diýsen jaňa deýin. Sen gelsen bolýa. Bor diýdim, jaňa diýdim. Ondan şeýdip initen ýankaýdyşyň ýaly soňundan Nuraga bada o wagt Istanbulda nemelere konsul Nurudy. Yaman gowy adamdy, gyzyl ýaly adam. Istanbulda özü garşalyp uratyp goýberdi. Geň alaýmaly. Şonda onuň bu diýdi, bular ýaly ýagdaýlarda kömek etmeli, biz şoň üçin wara diýip şeý diýdi bolan geň alyp. Onuň soň aýtdylar şu Nuraga hakykatdan yaman adamçylygy da gowy diýip. Ömrüzok bolsun. Taňraýakan onuň ýankaýdyşyň ýaly soň aeroportda baryp düşdüm. Otaydan aldylar, eýýär men aňry owa ýetirdiler. Onuň owa bardym bolyn, inni sen aýdýaňa görmedim onu, ananar ýaly. Bardym onu ýok da. Ýok, onuň gözleýär da, o gözüň ruhun gözleýär. Daşda görüňdi gözleýär. Onuň o wagtlar Konya şäheri, dini şäheri bolan soň biz hemişe şol atmosferede bolamsoň elimde Gurhan, men hemişe ayet okap sad edip gowy köşeşip baramda. Onuň derre alyp gitdiler Goşa ümmede. Men kakam pakir Goşa ümmede çaýlana. Onuň bardyk bolan kakasynyň ýanyna, Edil atamyň ýanyna ýeri bar eken şota gömüpdirler. Täze gumda men üçüne ýetişip bildim. Rüstem mümkinnäl nemetmek bilýän. Görmeseň gaýyn. Diýüm ýa, sanki ejem da bilen gepleşýän bolan. Han kakama da bere. Edil şolar ýaly. Ýok diýen, men madaryny gujoklaýan bolan ýene şonu da bir otaýdan çykyp geläjek ýaly bolup durda däwe görmeseň. Yaman kynýardy. Hemmekşä tawr bersin Allahan. Hiç kimi öz goslarlarynyň, ýakynlarynyň onu da ejetiniň kakasynyň ölümi bilen synamasyn. Yaman kyn. Gelmeň hem ejet hem kakasy ýok boldy. Yaman kynlypdy. Baştan geçirmeden bilip bolmaýar. Onu wara ateş düştüğü ýeri yakar diýer ýa. Da baştan geçirirsen, videosunu baştan geçirmeden üçin. Yaman kyn. Allah sabır versin, ne diyelim, geride kalanlar Allah uzun ömür versin. O bu çekýän kıçıklamaz yetmedi ýaly, üstüne bular ýaly eziýet, zulüm bilýän. Vatandaşlaryň nemesine üşüp gitdi ýadyr. Hakykat gerek. İnşallah ýyzy haýyrdyr diýe Rüstem ağa giň bolýar. Mehmedow maksat salam diýipdir, salam. Toğrul bey.
Salam vatandaşlar, döwlet dağı ýa-da Allah rahmet etsin. Käbäňizde gynanlyk, Allah kuwat bersin. Türkmen halky katastrofa, agyr taryhy günleri günlüň soň gelmezmi? Rüstem ağa sizde şowurlyk dileýär. Togruljan, soň gelmez biz agdy birleşip hereket etmedik. Agdy birleşip hereket etmeli. Iň bärkisi ýöneköýje ýagdaý problema inha Rüstem ýaly Türkiýede dokument alyp bilmän, kanuny hakyny alyp bilmän ýören bir topar yüzlerçe, yüz miňlerçe adam bar. Türkmenistanylar birleşip, agdy birleşip hereket ediň diýen. Siziň deputatlar bilen, ministrler bilen, resmi yerler bilen kontaktlaňyza men kömek edeyim. Şolar bilen habarlaşmaga, şolar bilen duşuşmaga, men özüm şolardan randewu, duşuşup hemmelerini alyp berem, gurnap berem. Türkiýedäki yerli türkmen awtoritetler bilen, ýaşullar bilen duşuşdurayyn, maslahat etdireýin diýen. Bir özümüz diaspora bolup, özümüz lobby tagalla alyp barmasak, türkmen üçin ağlajak, türkmen üçin aladetjek hiç kim ýok. Öz göbeňi özüň kesmeli. Özüň ýykylyp, özüň turmaly. Liberty Batyr Gurban dogry belledi diýe. Ýalňyz Kurt Döwlet Bakçaly we Mustafa Desteji ikisinden başgasy ýardam ededipdir näme? Ýalňyz Kurt ýardam etmez. Şoň üçin ikisi bilen görüşüň ýüz-ýüze görüşüp bilsen has gowy diýen. Görürsün. Näme diýdi? Döwlet Bakçaly we Mustafa Desteji ikisi bilen ýüz-ýüze görüşüp bilsen, şolar bilen görüşüp derdiň aýdyp bilsen diýe. Ýardam şolardan başga hiç kim kömek edip bilmeýär diýe. Döwlet Bakçaly Milletçi Hereket Partiýasynyň başyndaky Mustafa Desteji Büyük Birlik Partiýasynyň başlygy. İkisi hem häzirki hökümeti gollaýar, hökümete ortak diýen ýaly, şärik diýen ýaly. Cumhur Ittifakymy diýilýär, näme diýilýär? Şondaky. Şo koalisiýadaky ikisi şolarla gürleşdiňiz diýýärdi. Gadam agam dokument bolmasa-da 3 ay dokumentin gelinçä diýip okula alýarlar diýär. Häk şol myhman alışlar ýaly diýärdi. Arsan Muradow agam ýene öredek gynanç bildirýän ýyly ýarasyny 86 ýaşadan bolsaňyz toý bermeli aga diýär. Awa Hudaýa şükür. Ýene de ýaşardy bolan Türkmenistanyň şertlerine doktor ýok. Hiç ýyly doktor ýok. Ýok doktor. Aşgabatda ýekece doktor bar ekeni görkezilýän olam gidipdir. Kime görkezmeli, näde görkezmeli, näme etmeli? Ulokan meselesem ýok. Häzir bärdäki tanışlara aýdýan da ejeň nämesi bardy, problemasy bardy. Gana azdy. Sunk eremesi bardy. Bu problema da bu ölüm sebäbi dälmi? Bu ýurtdakylar üçin şolar ýaly bir zat aýtsaň bara, sana söýýärler. Ýöne Türkmenistan ýaly ilhinç ýagdaýa getirilen absurdistanna gynandan başga ýurtlarda problema bolmaýan ýagdaýlar, saglyk ýagdaýlary ölüm sebäbi bolup bilýär. Ondan günüňize kaýyl bolup berseňiz, şu absurdluklara hiç zat diýmän ýörseňiz, size de gerek getdi. Siziň başyňyzda şolar ýaly ölüm bar. Kronika hasta bolmaňyza gerek ýok. Kronika hasta bolsaňyz da Hudaý tutdy. Hudaý tutdy. Gün döner döwran döner diýär.
Hawa häzir üst-üste gömýärler diýe adamlar. Üstüne gömýärler diýe. Öwlýärlerde yer ýok diýe. Üstüne gömüp gidip oturlar. Hemmenem gizleýärler diýe. Aýtmalar şo zatlary. Aýtsan kulüň çykarýarlar diýe. K harpyny aýdy öwrenoklar, K harpyny. Hawa. K harpyny aýdy öwrenoklar. Gata gıynaşly. Bu pajygany biz durulmasak başga hiç kim durup bilmeýär. Kellesi işlemeýän, aňy yetmeýän, näme edýänini bilmeýän, aktivist bolmak üçin ondan pul dilenýän, pul soraýan wejer alan başary biljek işi dälmi? İş başarýan, halal elinden iş gelýän adamlaň birleşip, agdy birlikde görüşüp yeňmeli, çözmeli meselesi şu. Onu da gıyska wagtda. Bolmasa sağ adamlaryňdan garylýar Türkmenistanda. Şonu bilin. 1-nji sentýabr 2021-nji ýyl. Aýtmady diýmen. Nädip görüşilmelisenem? Men 5-nji gün düşünürjek sede. 5-nji günkü gün ýaýlymda. Çonundan gaýdyp sorama. Nädip görüşmeli, näme etmeli? Rüstem. Döwlet Baýhan we Topary ýöne biri tankyd edýär, ýöne biziň aýymyz atýar, onu düşünürsin näme edip görüşmeligini. Şo sözden öňürti Döwlet Baýhan we Topary töweregindäki adamlary, ýeňneşleri görüşýänlere hüjüm edýär diýär. Ýyzyndanam nädip görüşmelisin öwret diýär. Görýän, özüniň görüşmeýänligini özü aýdyp otyr. Özü aýdyp otyr. Ha, boynuny alyp otyr. Sen niýe görüşmäni öwret diýär. Biz ýa şey delli. Ular wara, näme diýen wara. Ya şu çakaçanny görüşmäni bilmedik bolsaň, şoňa düşünmeýän bolsaň. Men düşünmäýän. Doğru düşünüreyim idim ben. Şoň üçin 5-nji gün ýörüde gönefir edip nähili görüşmeli? Görüşüji nähili bolmaly? Ýa-ki düşünürip berjek. Han şoň bilen bolýarmy? Ýa bir nadana akyl berip durandan niýe? Ansatdyr süýt almak gysar bolandan niýe? Telpek giydirmek üçin berilen kelle baş çykarmak hakykatdan ýalandan niýe? Olar İstat bilmedikleri için yok devletin yanındakiler yok biri taklit ettiği, taklit edildi. Hiç kimden taklit edildi. Gerçekten biliyorsan onu hem öğret diye. Yok bilmeyen olsan ne için sakna çıkken? Oyunun senaryosunu yadından çıkaran olsan, tekst yadından çıkaran olsan ne için kameranın önüne geçeceksin? Geçmesinler. Yok hiç adam edilecek baktır yok. Yok o öyle. İstat. Kararlıyor. Ağam salamu aleyküm. Ne diýen sadakalaryňyzy soğuşdurýaňyz kabul bolsun Allahyjan. Käbäň hemmiýeten nerýe bolsun Allahyjan. Sag bol. Kararlıyor. 7-sinde hawa 7-sine gowy edip taýýarlandyk. 7-sine gowy edip sowduk. 7-sine çennem hatyma mindirdik, hatymam çykdyk, kemmenden bagyşladyk. Diňe bir özüne talamyda däl. Bütün dünýeden geçen ady, gany, türkmen bolan, türkmen bilen ilteşen, türkmeniň topragyny ýaşan ýa-da üstünden geçip gidenen bolsa, şolaň hemmetiň ruhuny, hemmetine şonu edik, bagyş ederlidik, bagyş etdik. Hudaýa şükür, türk gassaplarda malanma gedişip görler, örüşüp, olaram bardık, özümüz saylap içinden aldık, şu diýip bellik etdik. Matazık bilen daňyp, olaram hemme zady soğup zat edip, etlerini, zatlaryny paýlap, hemme zatlaryny sadakalamyzy Hudaýa şükür. Aňar ýany bilen kömekleşip, dosýarlar. Hemmesini soğuduk. O 40'ına nesip bolsa. Soňra sag bolun. Ömrüňiz uzak bolsun, batyr, dogry aýdýan biziň könelimiz gujurlydy. Gaty dogry. Biziň bagyňyz batyr.
Şolar biziň könüller, biziň bagymyz, köprüýimiz. Könülleri Kökü, ýitirsek biziň köprüýimiz ýykylýar batyr. kökümüzdü. Kökümüz kök wagt şonu aýtsana. Ömrüňde Kökümüzdü. men Kökümüzdü. türkmensana köküm şolar. Meni şo toprağa baglap, şo toprakdan maňa vitamin, energiýa, suw iýmit berip duranlar şolar. Şolar gitdi. Şolar gitse köküň gitse sen näme? Sen peşmek ýaly bolýar. Hoca ağaç olsa kökü çürüdükten sonra ağaç yıkılıyor. Kökümüzdü. Niye öyle kıyıcı meselelerde doktor yok o? Hiç Yok, ili yok. doktor yok. Dermanın bir tane tabletkesi 750 bin manat. Bir tane tabletkesi. Ondan tapıp gelsen. Onam tapılsan ukolu neçe manat? 5 katı. Yani Allah yardım etsin Utaydaki yaşayanlara var. Gerçekten Allah yardımcıları olsun. Ama Batır ya. Ağam gidip bilmeyen galan adamlar Rossiyada, Türk'te sanasan sanı köp Türkmen halkı tak seredenden gatı köp jebir çekke. Haşana çendi çekmeli batır. Hana ağzı birleşip bir hareket edin. Öz meseleňi çözün ilki bilen. İlki bilen öz meseleňi çözüp görkezin. Hakykatdan mesele çözebilýäňizi. Öz meseleňizi çözebilmän. Özüňe wara içki geyim alabilmän, tursu alabilmän, gomporup pakkaryp men diktatora garşy göreşýän, men aktivist, ýok maňa hiç zat diýmän, men kilçerjek, men aýnajak, men wejera boljak, maňa pul berin. Bolmada. İlki öz meseleňi çözmeli. Öz meseleňi çözmek üçin bilelik bagdylikde hereket etmeli. Agdyleşiň bilelikde hereket edin. Bizem gollalyň diýär. Men başga näme diýin? Batyr. adı bire Tanrı verdi, ağzı alanı gaňry verdi. Şonu aýtsana. Liberty esasında temme işini şu mesele beragym bürokratiýa bilen görüşjek bolsaň kapydan kowsalar aknodan bar rüssemagy sen ýagdaýyň köpçülikligini däl şahsy watandaşlardan diňe raýdaşyk bolaragam diýär. Oňa maýdany gaty dogry. Liberty ömrüňiz ok bolsun. Tamam. Çüýlüdüň aýla agşam. Şu wagt koronavirus güýçli depginne türkmenleri o dünýä iýerip dur. Şu hakda söhbetleşik etseňiz, her kim maşgalatynda näçe adam öldü, derman ýetmezçiligi, keselhanadaky para alýanlar. Hakda näme? Hakda pikir alışsak. Hatta diye fikir alışsak diye. Bolýa aýla agşam alışalyň. 6-njy gün agşam şu temada alışalyň. 5-nji gün görüş nädip görüşmeli, görüş nähil bolmaly, görüşüji nähil bolmaly. Şunu aýdyp ber düşünür diýdiler. Şonu men düşünürp berjek, billigimden, başardygymdan, dilimiň aýlandygyndan. Häzir kyn pikirimi jeňläbilenmek, özüňizem görýänsiňiz, dilimem käwat bir neme dip aýdan met baranok. Sebebi ünsü bölümde kyn bolýar. Şoň üçin aýyplaşman. Koronavirus meselesinden yerli yerden her kim bilýänini aýtsa, şu meselede 6-njy gün akşam edeliň şu meselede. Liberty sen öz ýagdaýyňy bilýänsiň. Wagty geçen pasportlar barada bolsa, rejim islese de islemese de çözmeli bolýar. Milyonlarça adamyň başyndaky zat. Rejim başta näme diýdiler? Rüssem şu köýne pasport bilen alaşyk. Köýne pasportlaryň hemmesiniň diýdiler. Mökledini uzaltyp berýär diýip öňünden bir dürtük gördüler adamlar. Adamlar şoňa näle reaksiýa berýär diýip. Ondan soňra näme diýdiler? 2020-nji ýylyň başyndan başlap mökledi gutarýanlar 2 ýylyň dowamynda mökledi gutarjaklary ýene 2 ýyl uzatyp berýärler şeýlemi? 2 ýyl uzatyp berýärler.
Olam çäklendirilen sizinki degişil, sizinki degişilläl ýa. Yo, onun bizimki değişti. Ene şoňa möze adam alanymak, şoňa möze jenaýat. Öz eli bilen jenaýat edip oturlar. Batyr Kurban Baýhan Türkmenistanyň vaz geçip Türk kimligine başvurabilir diye. Türkmenistanyň ýüze gürmek üçin, ýüze gürdüm diýmek üçin bir prosedura bar. Eger men ýalňyşmaýan bolsam, şol prosedurany etjek bolsaňam, konsulxana ýüz tutup men sizden ýüze görýän ýaly bir neme prosedura onka diýen. Mene anyk bilenmok şonu ýöne şolar ýaly bir zat eşitdim birsem. Batyr Kurban şol nemeni gaýtalaýa. Var mı ki olaylar gerçekten? Hakikaten var mı ki? Ba olar ýaldat, ba ýöne şoň prosedurasyny ähili şo taýda. Şonu bilenmok. Ba şolar ýaldat, ba men geçdim diýip bilýän. Tuğrul Bey dogry hak, adalet, kanuny ýol düzeltmek ansat zat däl, biraz giş düzelir ýöne ýürüş düzelir. Inşallah sebäbi bu döwürde kanuny, adalet işleri kynlaşdyrdylar. Dünýäň ählilerine ýöne uzak gitmez bu iş. Uzak gider. Eger biziň ýaly adamlar, yanan adamlar, dertli adamlar, ýüregi yaraly adamlar, yaralanan adamlar, ýitki çeken adamlar bileleşip saatlaşykly garmoniýa içinde güýjüni birleşdirip hereket etmeseler, tijenmeseler, ayağa kalmasalar köpe gider. Şeýle bir öwürmegi yeter, ondan soň oýansoňam isad edilmez. Ayağa kalsaňam isad edilmezsiň işten geçenden soň. Tamdar gyzgynka ýapmaly. Batyr agzybirlik, ýene de agzybirlik, nalaja deýinler bilen agzybirlik bolanok, iş başarmaýanlar bilen, mutgorlar bilen, zyngynlylar bilen, sergezanlar bilen bolanok, narüssem ýaly çöregini arkady bilen daş çekip gazanyp bilýän, 10 barmagynda 10 hüner bolan şolar ýaly oglunlamy gyýlamy bilen gije gündüz hala zähmet çekip öz maşgalasyny dogan garnaşlaryny eklep beren inhaşlar ýaly watandaşlarymyz bilen bolýar. Maňa pul beriň, maňa onu beriň, muny beriň, men siziň üçin aktivist bolup bereýin, men siziň üçin göreşeýin, olar ýaly göreş ýok. Oňa göreş diýilen o. Agzybir bolanjak bolsa-da olar ýalylar bilen agzybir bolanok. Şoňa da düşünmeli. Batyr Gurban, Rüstem kardeş bu meseleyi Türkiye Cumhurbaşkanı çözer, başka kimse çözmez diye. Sen yazdım diýdin. Cumhurbaşkanlığına hatta telefon açtım. Ben hatta yarın yine tekrar arayacağım Cumhurbaşkanlığını da. Bakayım ne diyorlar. Cimleri arayacağım yarın. Bu şekilde ben çocuğumu okula kaydettiremiyorum. Hiçbir ülkeye gidemiyorum. Ben ne yapmam lazım? Elim kolum bağladılar, denize attılar. Göbeme gara salıp uçoyun mu diye. Ya illa düğme en son çeyre hiçbir şey olmuyorsa çoluğumu çocuğumu alacağım. Kapıya, sınır kapısına, yurttaşına. Şimdi yurttaşı tam ne yapayım? Mahkeme kararı var. Ülkeyi terk et diyor. Kendi ülkeme de gidemiyorum. Ayın 28'i ile 31 akşamı 28'ini açmadılar. 29 akşam saat 11.30'da sınırdan geçenler var. Açmışlar kapıyı. Gece saat 11.30'da geçmişler Yunan'a. Be? Çet geçirýärler, ha? Evet. Yunanistan'a geçenler var. Ayın 29'u günü.
täsin. Batır diktator hereketi ol eşekde yüküm yok. Bolsa da habarym yok. Getirdi inni bular işi haramzadalar. Matumulyn filmindäki baýlaryň hereketi şu önümüze yetip geldi diye. Gaty dogry. Gaty dogry. Liberty, Rüstem sen bu başına gelen aslında ullokan şans, hak hukuk gözläp nädip tapmalygyny biziň halkymyza görkezsen agam. Lapy keşliň wagty däl. Belki watandaşlara ruhlanor ýaly görelle bolardyň diye. Gaty dogry aýdýar. Rüstem. Gaty dogry aýdýar. Doğru aýtýar oğlum var ama İstanbul 1. İdare Mahkemesi reddediyor. Bütün bak dosyam hepsi bak. Bütün hepsi burada. Bak. Bütün evraklarım burada. İstanbul'un 1. İdare Mahkemesi reddediyor. Anayasa Mahkemeye başvuruyorum. Anayasa Mahkemesi reddediyor. Neyi dayanarak ben reddediyorsun? Ben ülkeme gidemiyorum diye. Tamam. Beni güç idaresinde tuttukları zaman bile GGM'de geri gönderme merkezinde diyorum ki konsolos oradaki polisten kendisi diyor konsolosluğa gidenler aklın varsa Türkmenistan konsolosluğunun etrafından da dolaşmayacaksın. Bunu diyorlar. Bu taraftan da adam bana diyor ki geçen hafta gittim. Diyor Rüstem Bey sen diyor başka ülkeye gitmen lazım. Mahkeme reddetmiş. Ben diyorum mahkeme reddetmiş. Neye dayanarak reddetmiş? Bilmiyoruz. Siz beni ikinci defa bak yeniden başvuru yaptım ben. Bakın koyalım ben bu şekilde durumum var diye. Bunu da değerlendirmiyor. Yok mahkeme reddetmiş. Bir şeye bakmıyoruz. Sen başka ülkeye git. Ben nereye gideceğim başka ülkeye? Çoluğum çocuğum ufak. Nereye gideceğim? 3 tane ufak çocuk benim elime bakıyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir saçmalık yok. Adamcılığa sığan o hiç Şimdi kime diyorsun? Ben diyorum böyle bir sıkıntım var. Nasıl olur böyle bir şey? Ne edip oluyor? Buraya hak mı olur diyor. Türk'ün özleri bile Rüstem Usta böyle bir şey olamaz ya diyor. Senin yanlışın var. Diyor Mülteci Hakları Merkezi Halkara Kuruması advokadı diyor Rüstem Bey artık yapacağımız bir şey kalmadı senin dosyan hakkında. Nasıl yapacağımız bir şey yok? Benim çocuklarım var. Ben gayri resmi bir şey mi istiyorum? Yok. Ben ülkeme gidemiyorum. İlla ki ben ülkeme gidip beni öldürdükten sonra mı? Rüstem Türkmenistan'ı öldürmüşler. Ya Türkmenistan'ı Rüstem cezaevine atmışlar. O adam öyle diyordu o zaman da. Şimdi nasıl kurtaracak? Onu mu düşünecekler? Hey Rüstemcan, näme diýin? Bir zat edip alyp çykar söýlesen giň bol. Diyorum ya. Zaten geçen sene de Gustav watyma gabat geldi. Ýöne şonu da alyp çykar. Tiz özüme gelenme. Özüme dürsen. geçen yılım ulu oğlum okul gitmeli, girilmedi. Bu yıl yine geçen pandemi var diye okullar açılmadı. Bu yıl okulu gidecek. Bu yıl okulu kaydetmiyor. Näçe ýaşynda? 8 yaşında. Doğru. İkincisi izinden yetişti zaten. 6 yaşında. Ufaklığında hiçbir şey evrak yok. Ta da hastanede doğum raporu var. Hastanede en son 2 yaşında. 2 yaşında çocuğun sadece hastanede doğum raporu. Yaraman vur grip de zaten Banlisa gitsen çocuğun kimliği yok mu? Yok. Neden? Göç idaresi vermiyor da. Bilmiyorum. Allah sonumuz hayır etsin. Giň bol bir zat edip alyp çykarsyn. Ne diýip bolsa. Ýanky Libertyň aýdyşy ýaly men
Menem şeýle pikirde sen häzirki düşen ýagdaýyň, başdan geçirýän ýagdaýyň Türkiýedäki Türkmenistanyň ruhlanmagy üçin uly bir alham bolar, gollanma bolar. Sen gazanjak şol işte ýeňişiň şolary ýüreklendirir diýip men şeýle hatta ýüreklendirmek üçin Türkmenistanyňlary sen şu çekýän kynçylygyň diýip men şeýle baha berdim. Libertem biziň bilen ýürekdeş şeýle baha berdi. Şoň üçin bu işi ýokman alyp çykmaly biz edip bolsa. İnşallah adalet yerini bulur. Adalet yerini bulur illaki. Ama benim çektiğim psikolojik olarak baskı, benim çektiğim sıkıntı sadece ben Ona hiç biliyorum. Allah. düşünmeye. Sen psikologiya taýdan çeken ýitgiňi sana senden alırjak travmany onu hiç kim nemetme. Rüstemcan wah. O Ben- tarafına seyrediyen abi. Tam telefonunu 4 gün içeride tutturur. Telefonunu 4 gün. Ben o psikolojiyi atmam için tam 6 ay sürdü. O psikolojiyi tohumlattım. Tam elim ayağım bağlı değil ama çoluğum çocuğum dışarıda. Ben içerideyim. Şimdi ne oldu? Ne hak ýagdaýda şoň üçin aňyrdy. Vay. Şimdi tamamen benim elimi kolumu bağladılar. Hadi ben mal değilim da hayvanla bile mührü var. Kulağına mühür takıyorlar bu hayvanın diye. Kimliğine hadi çık götür arasında. Ben de seni görmedim, sen de beni görmedin. Mahkeme reddetmiş. Mahkeme reddetmiş. Tamam mahkeme benim dosyama bakmamış olabilir. Ama sen güçlü darasının memurusun sonuçta. Tamam. Bu adam başvuru yapmış. Yani bir dosyayı incele. İncele dosyayı. Tamam. Dosyayı inceledikten sonra ondan sonra karar ver. Direkt adam birisine diyorsun ki falanı birisini öldürmüş. Asın lan onu. Kim asmış? Belki adamı kendisi astı. O hesap oluyor. İlla ki bunu da benim konuştuklarım Türkiye devletinden illa ki duyulacak bu video YouTube'da yayın. Sayın Cumhurbaşkanı'na yüzleniyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yüzleniyorum. Bu işi benim çoluğum çocuğumla resmi olarak yaşamamı müsaade etsinler. Başka bir şey istemiyorum. Türkiye devletinden resmi olarak yaşamamı istiyorum. Yok, Türkiye devletinde sen yaşayamazsın diye sorur. Beni başka ülkeye gitmeye versinler. Başka ülkeye gideyim. Türkmenistan'a değil ama. Başka bir ülkeye. Başka bir ýurda, 3-nji ýurda çykjak bolsaň çykjak ýurdun sen bilen baglanşykly prosedurany ýerine ýetirmeli. Türkiýe hiç sade edilmeli. O nasıl olacak? 3-nji ýurda gideceksin. Meselem haýdan bolsa bir ýurt bilen görleşsen, şol ýurt seni çagyrýar, çaklyk berýär, wiza berýär, şey dip sen Türkiýeden çykyp bilýän. Alkara guramalar meselem sen jurnalist bolan bolsaň meselem, sen jurnalist bolan bolsaň ýa haýdan bolsa bir käriň bolsa, şol käriň bilen baglanşykly plan ýurtda diýeli meselem bir ýurtda profsoýuz kärdeşler arkalaşygy ýa jurnalistler goraýan gurama, edara şolar ýaly biri çaklygy berýär. Diýen şulardan biz çagyrýar. Şuň ähli çykdyjylaryny biz özümiz alýas. Saglyk kepilligini zadyny hemme zadyny şuň garamatyny biz öz boýnumyza alýas. Şunu bize uradyň diýe. Ana onda bolýar. Şolar ýaly ketip. Bolmasa Türkiýe haýsy ýurda nädip teklip etsin, näme diýsin? Ne doğru. Ben bu adam Türkiye hemme kişinin hemme beýleki ýurtdan öňünde pantawas edip ýörkä inhamen şolar ýaly pilotsuz nemelenme kurutoy şolar ýaly güýçlü eýle beýle diýip şolar satjak bolup nemetip ýörkä men özüni ejiz düşürür diýip pikir eder.
halkara neme de gabat gelen prosedura. Sebebi sen Türkiye'den çıkman için sen barjak yurdundan sana çaklık gelmeli, teklif gelmeli. Sen çıkıp bilýän. Bolmasa Türkiye seni eger çıkar öýleýän bolsa, senden sonra man çıkarar. Sebebi ýa-da milyonlarça adam ýatyr Türkiýede. Onlarça milyon adam ýatyr. Çıkar bilen okşalar. Özleri gidämez. Yalnız kurt ýa-da konsulu ýüz tutýan ol tasdiklasa, sen Türkmenistanyň yüze vurýanyň tasdiklasa, Türkiýe başvuru ýaparsyň, Türkiýede onaylanmasy bar. Türkiýe diýe bir ýyla çekýär, soň Türkiýe diýe şoňa serediýä tasdiklamaly. Şol häkene men prosedurasyny düşünürýär. Türkmenistanyň yüze vurmagyň prosedurasy. Karolio men bir zada düşünmek diýe. Şu pul alıp mitinge çykýanlara, pul alıp yüzünü açıp ýa-da açman çykyş edýänlere diýe. Hawa inni ýygyna näme diýe? Pul üçin watanyňdan satarsyňyz siz diýe. Karolio özüň jogap berdi. Doğru cevap verdi. Liberty, Türkiye mazlumun yanında diýip gıýgırayan partiýalaryň ofislerine gatna. Siýasatçylaryň ýanyna git. Bu da bir variant diýe. Häki bakyň aýdýan nemesi şu variantlardan biri. Olarda hökman bir kontakt tapylar. Olara barar ýaly. Häzir aýla agşam Ýewropadaky türkmen ilçihanalara türkmen raýatlykdan ýüze vurmak üçin ýüz tutanlar bar. Türkiýedäki ilçihana jaň edip anyklap görmeli. Ben jaň edip göreýin onu dertiri ilçihana. Näme diýjek? Men Türkmenistanyň ýüze vurjak bolan şoň prosedurasy näme diýjekmi? Yo, Türkmenistanyň ýüze vurjak. Men näme etmeliýim? Gitjek hemen Türkmenistan'a. Olam çekmece keme maglumatlaryň ber, telefonyň adresiň zadyň ber. Hani şu işleri biz başladaly zat diýip hemme zadyny maglumatyň zadyny alyp soň taşyňa geçseler nämeçek? Yok, ben adresimi bermem. Yo, göçe darasynda badrasyň adresiň barmy? Göçe darasynda var da. Onu bolly baryp şo taýdan alarlar da näme? Kyn näle? Yo. Gerek barmy? Ona sorala korunar, nämeden ýurtun? Sen özüň bolsaň, ben yerimde özüňi düşün. Benim yerimde özüň bolsaň näme dersin? Sen yerinde men bolan bolsam näme derdim? Birisem. Türkiýede türkmenler barmy? Yerli türkmenler. Yerli türkmenleriň içinde kim awtoritet diýip sorardy? Men etjek iş. Kim awtoritet diýip sorardy? Kimiň sözü geçýär? Kimiň sözü dinlenýär? Kim türkmeniň tarapyny tutýar? Kim arka tutýar? Bir adammy, bir näçe adammy? Şolaryň atlaryny, familiýalaryny alardım. Ýanyna giderdim şolaryň. Salamu aleykum, wa aleykum. Agam, şu meňe şeýle bir problem, amma Türkiýede türkmenliň awtoriteti, arkasy, agasy, begi siz diýdiler. Men şolaryň problem, amma näde şu problemany çözüp bolar? Maňa aga boljakmy? Maňa baba boljakmy? Daýy boljakmy? Özüň karar ber. Aga bolsaň aga, daýy bolsaň daýy, baba bolsaň baba. Şol işte maňa kömek et, maňa sahyp çyk. Men 3 tane gizicek çağamma. Men hiç wagt kanunsuz gelen adam däl. Men hemme adam dokumentim düzü ýöne bir edenetlik bar, insan faktory, çelgewçilik faktor diýär. Ortada duranlar bir direktlik edýär, guýruk sallaýar, ýa birine guýrugyny berýär.
bilgeşeýin sana şutaýda ziýan berli. Şu meseleni çözüp ber diýerdim. Gidip. Onuň oň tutumuna serederdim. Eger şol adam iş kelles pikirli bolup biler, her kimin her hili ýagdaýy bolup biler. Şoň üçin eger gördüň maktyň tijenini onda aýdýan, hiç bu türkmenler arasyndan ýan deputat ýokmy? Hökümetde adamy bolan, hökümetde sözü geçýän, hökümetiň işgärlerine, resmiýlerine, bürokratlaryna sözü geçýän adam ýokmy, tanan ýokmy diýip sorardy. Ýokman bardyr. Şolaň ispisegini alyp Var mıdır o şekilde? bar. Ha. Bar. Şoň üçin dedim de, meni näme etjek bolýan häzir? Bir adamyň ýanyna bir Rüstem'i iýerenimden bir näçe adamy iýereýin diýen köpçülik bolup baryň. Ol adam şolar ýalyky bir deputat ýa ministr ýa bir wezipedäki wajyp wezipede oturup problema çözýän adam türkmenlere agzy bir görmek isleýär. Guramaçylykly hereket edip bilýänligini, bir kulturasy, medeniýeti bar diýip göresi gelýär. Sebäbi özüm türkmenler. Onuň bir gezek ýüz tutýan 2-3 gün geçenden soň Rüstem'iň meselesi çözüldi. Ýene bir ýerden bir çykýar, benim meselem bar. Onuň 3-nji, 4-nji, 5-nji şeýdip beröňden näme bir gezekde urra üşüp baraly, alaly. Hemme kişiň meselesi çözülsün. Ben kabulüm. Şoň Varsa benim bilen gelecek o şekilde. Benim gibi yoktur da dokümentte sıkıntı çeken vardır illaki. Benim telefonumu senden alabilirler. Ya beni illaki herkesten benim telefonumu istediği yerden Rüstem Yusuf diyese benim Facebook'umdan alabilirler. Bana illaki ulaşabilirler. Ulaşırsak, toplanırsak giderim her yere. Hiç sıkıntı yok. Her yere giderim. Liberty ýazýar. Rüstem ağa kynçylygy gülüp garşylagam, sen dik dur, çağalaň sana seredip oturlar. Şolar üçin men şu problemany çözüp bilermini diýdi alga ber düzelýänçe. Çemen öre Türkmenistanyna baş alyp çykdy diýe. Şol problemalar bolanda şol Türkmenistanyň başyna alyp çykdy. Türkmenistan ýaly bir ýerden niýe bolmajak bolsa şolam edibilmezdi. Şol işi diýjek bolýardy. Türkiýe ýaly bir ýerde hukman şol işiň çözgüdi bolaýmaly men pikir edýän. Rüstem şoň üçin şol işi sen bilen bilebiz. Başarars alyp çykars. Hawa men şunu anlanýan. Şoň üçin arkaýyn bol. Biziň häzir bärdäki sen bilen edýän maslahatymyz sen derdiňi paýlaşmak, sen ýüküňi ýeňletmek, sen birazcık gussaňy, stresini paýlaşmak, başga da şolar ýaly problemat bolan watandaşlar bar bolsa, şolaryň problematyny hemmesini bilelikde üýşürip, bilelikde çözmek. Kollektif hereket etmek, bilelikde hereket etmek, agdy birlikde hereket etmek. Bärdäki maksat. Bolmasa Rüstem Yusup'un meselesini, diňeseň meseleni çözüp bolýar. Bir zat etip çözüp bolýar. Özüň pikir edip gör, sen deputat bolsaň. Bir adamyň işini çözmek aňsatmy, 100 adamyň işini çözmek aňsatmy. Adamın işini çözmek aňsatmy. Bir tanışyňdan bir adam üçin haýat etmek aňsatmy, 100 adam üçin haýat etmek aňsatmy. Bir adam için. Şol ýöne biz bärde halkymyza, watandaşlarymyza peýdamyz degsin, nipimiz degsin. Biz ýol açaly, köprü guraly, aňyrky kenara geçerýäli diýip şoň derdinde. Galandan watandaşlaryň özleri bilýär. Bilelikde hereket ederiň, şu meseleleri çözeliň, türkmeniň şu derdi, dokumentsizlik derdi bitsin diýen bar bolsa, eňin bersin, gelsin, çözeliň meselesi.
Ay yok, lay mena şu günüme kail deňmäň maňa. Men pilislejek görecek tat diýen ma bolsam, olam özü bilýär. Bizden günä gitti diýe turplar. Görürsen. Şoň üçin Hı. 2,5 saat boldy efirimiz. Onda ruhsat bolsa şu gün şu taýda tamamlasak. Senem dynjyňal agşamyň şerinden niýe ertiriň haýry diýen. Günnüýüň haýry. Hı. Şoň üçin ertire çykaly, pilimizi goşap netip bolsa alıp çykart. Rüstem kardeş, sen ilk awukata ýüz tut. Adwokatlaň pirleri bilen görüşilýär. Adwokatlyk mesele ýok bärde. Mesele bärde düýünden başgaça. Şoň üçin hakykatan Rüstem sen şu başdan geçirýän ýagdaýyň Türkmenistanlar üçin gaty uly bir ruhy gollo, gortgy, ýüreklendirmek üçin türkmeniň meselesiniň çözüp bolýanyny, türkmeniňem öz hakyna talap edip alyp bilýänini biz görkezmeli. Şoň üçin liberty görýän näme diýe? İlki moral düzelt. Ruhy taýdan, ruhy gollaw berdi. Gaty dogry aýdy. Gaty dogry aýdy. Derdini paýlaşmaly, ýüregiňi ýeňletmeli. Nesip bolsa, gysga wagtda Rüstemiň problemasynyň nädip çözülenini barada da gün ýaýlym eders. Näde problemaňy çözüňem şutaýda ýene watandaşlarymyza aýdyp berersiň Rüstem, nesip bolsa. İnşallah Rüstem bolup öldür. Yunanistan'a eserken diýmediňler de. Yo, her zadyň gulagy wa diýilýär bizde. Agdymyza haýra saly. İnşallah. İntak o derejeye yetmedik. İnşallah düzelir da. Köp ýollar wa, köp nemeler wa. İntak hiç birine finansyp görmedi. Sen maňa ýaňy ýetirdiň problemany. Şunem halka ýetirdik. İnşallah hayırlısı olur. Ösüş wa. Erten näme boljak? Bir gün näme boljak? Netip bolsa. Şoň üçin Batyr tawalam netip bolsa haýyrlysy esasy ki ruhdan düşmäliň, gaty dogry ruhdan düşmäliň. Paýlaşalyň dertlerimizi, güýjümizi, mümkinçiligimizi, pikirimizi, strategiýamyzy, tanşymyzy, bilişimizi. Men 26-27 ýyl ýaşadym Türkde. Şoň üçin tejribelerimi hemişe paýlaşmaga men taýýar. Batyr watandaşlar hemmäňiz giýjäňiz rahat bolsun, salykda görüşeliň diýe. Onda efiri şu ýerde tamamlaly. Rüstem aýtjak sözüň bar bolsa aýt, jemleýji. Bana destek olun. Herkese Allah razı olsun. Herkese sağ olsun, Tanrı yakasın, evinize aysın. İnşallah işlemden uğurlu olup gider. Allah'ın izniyle. Galanam Allah büyüktür. Kurban oldum, Allah gerisini hayırlısını nasip etsin. Hangisi iyiyse iyisinin hayırlısını nasip etsin. İnşallah işlerimiz uğurlu olup gider. Rüstem sen bir fabrikda bir sehin şefi başlygy bolup bu topar maşgala çörek ýedirýän adam sen. Rüstem. Libertem diýär sana. Eliň aýagyň ýerine, saglygyň ýerine şu esasy zat diýär sana. Allah'ıma şükür. Şolaň haýır dowasy. Onuň çağajyklaň ihlasy, şolaň nesibeti hemmesi netip bolsa alyp çykýar. Çözülmejek mesele ýok, Rüstemjan. Türkiýe men ul olan ýurdum.
Türkiye men bagym bakjam, Türkiye men örüm, ýaýlagym. Şoň üçin nesip bolsa men ýanymda her hili görnüşde. Yok, ben Derýadan de geçseňem, otdan geçseňem men ýanymda rüstem. çağalan bile siz diyorum Türkmen misiniz diyorum. Hayır diyor, biz Türkmen değiliz, biz Türküz diyor. Ben Hemmäňiň diyor aňrymyz bir tapagy ýok, näme diýse sonuçta şonu aynı kökü soydan belli. geliyor. Aynen Türk'te doğdular zaten. Üçüncü de Türk'te doğdu. Okula gittiğim zaman okul müdürü diyor ki bu çocuklar Türk'te doğmuş, nasıl kaydolmuyor ki? Men gyýdym bärde dogdy. Nemisçe de Bilgen gürleýär ýöne sen nemismi diýen ýok, men türkmen diýen. Özüm nemisçe aýdýar. Men türkmen diýen. Şol ýaly. Allahyň Allah onların canını hemmämiziň sağ etsin. sağlamygyň, geljek neslimiziň görjegi gowy bolsun. Hemmesi biziň elimizde. Eger sen ylgamasaň, sen alad etmeseň, sen zähmet çekmeseň, çözüp bolanok. Sen öz meseleňi çözüp bilýän görürsem. Ya biz bir-birimiziň meselemizi çözüp bilýäs. Ýöne bärde ullukan bir tragediýa ýatyr. Türkmeniň genosidy ýatyr. Türkmen halky hemme tarapdan gyrylýar. Biz şu gyrgynçylygy bir zat edip duruzmaly. Duruzmaly. Piliusa geçmeli ýa-ma inde piliusa geçmek üçin gaty köp zat etmeli. Ýöne minusdan bir nola getireli, duruzaly, neutral. Ondan soň piliusa geçmek başga mesele. Ol etap başga etap. Şoň üçin köp sag bol. Men sen ýanynda, watandaşlarymyz, halkymyz, hemmämiz ýanynda çörek ýdirýän öz sehiňdäki maşgalalan, şolaň doganlarynyň doga dilegleri hemmesi sen ýanynda, sen meseleň çözülýär. Maňa aýdanda da men ýaman paraga çemeleşdim şu mesele. Hiç ýeli nervinçi etmedim. Emosiýa görkezmedim. Sen meni tanıyan. Hakykatdan bir gaýga ediljek zat bolsa men derrew emosiýa görkezýän. Şu wagt emosiýam gaty erwet ýagdaýynda dur. Şonda da men paraha çemeleşdim tek meseleňe näme üçin? Men ruhum, ýüregim ynjylyksyz däl sen meseleňde. Meseleň çözülmeli mesele, çözüler nesip bolsa. Şoň üçin gaýga etme, çağajyklaň ihlasy, halkyň doga dilegleri bilen biz alyp çykýas sen meseleňi. İnşallah Allah'tan her şeyin hayırlısı. Karoleo bu efiri görýän ýaşullar çözer nesip bolsa, gysynma dost giň bolýar. Zafer Jumabayev, sag bolagam, inniki efirlerinde görüşýänçe Rüstem size de üstünlük gowy habarlara garaşa sizden giýjäňiz rahat. Minnetdar. Sağ olsun Tanrı. Batır aýdynyň ersin Rüstem inşallah. Zafer Jumabayev bugün kazansak ertirem kazanç biziňki gaty dogry ömrüňiz ok bolsun. Liberty bilen jemleýäs. Giýjäňiz rahat onlar. Darykmak ýok. Allah sabr bersin hemmämize. Döwledagam sen üçin. Hüseýin Baýkaradan Dutarda gelenler geçti gitti diýen miralyň aýdanlaryny diňle. Gülpam ölünne diýe. Dutarym ýok. Şol bu dutar meselesini çözjek bolýan Liberty. Türkmen tährada bir gowy Serwagajam gülü sorlu diýen. o serwasyň güllü sorly. Güllü näse bolar diýe. Güllün kepen okap gül suwun sepse bolar. Aýbetmeňler şahym menden niýe? Şu dutar meselesini çözüp bilsem ýüregim ýeňle derýaly. Gyssaly şol meseleň üstünde işleýän şu wagt Liberty sag bol. Hakykat gerek çözüler agam giň bol hukman çözüler bile çözer hemmämiz bile. Şu gün ýüzlerçe türkmen ştaýda energiýasyny birleşdirdi. Görürsem hemme zady bir tarafa goý şu energiýada
alyp çykýar. Iliň güýji, siliň güýji. Şoň üçin başyňy dik tut. İlim Lifeň günüm ýanynda olmasa, ayam günüm dolmasın diye. hiç bir türkmeni çykgynsyz ýagdaýda dünýäň hiç bir ýerine goýmaz. Onda da men ulanan öňü besen, örim, ýaýlygym Türkiýe ýaly bir ýerde hiç gili gurrun bolmaz. Alyp çykar tetip bolsa Rüstemjan, giň tut, göwnüňi başyňy dik tut, geçde bolsun. Hukman habarlaşyp durar, alyp çykar. Efir üçin hem köp sag bol, geldiň, derdiňi paýlaşdyň. Senin Halkym bilen, howsarlarym bilen. Tiz wagtda meselen çözülmegini arzu edýän, dileg edýän, giýjäňem rahat bolsun. Çağızıplan bizim adımızdan hemmesini kucaklap oğuşa. Geleceme köp salam. Toyda görüşeli. Mehriban doğanlar, tomaşaçılar, hostarlam, dertleşlem, yürekleşlem, kadırdanlam. Çünkü yaylım şu yerde tamam oldu. Şu hikayeni şu yerde tamamlayas. Yine bir problema boldu. Ziyan yok. Hücum ediversinler. Biz yine geliriz. Yine çözeriz. Emme meselelerimizi. Rüstemim gitti, bir problema boldu. Ziyan yok. Onna inniki efir duruşuklanlaşan mehriban doğanlar. Sağ olun, sağlıklı olsun. Saman yatıp durun. Allah yarınız olsun. Toyunuza gaýtsyn. Eliniz yüzünüz dert görmesin. Köp sağ olun. Ağzı birlikte bileleşip hemme meselelerimizi netip olsa çözeriz. Vatanımızdan şu haramzadalardan, galtamanlardan, cinayetkarlardan hükman alıp çıkarız, halas ederiz. Sağ olun.